Assalomu alaykum, Murat Qurbonov. Waalaikum assalom. O'minim. Janfalmi. Xudoga shukr. Assalomu alaykum Janfalmi. vatandaşlar. Assalomu alaykum hurmatli vatandaşlar. Neyaliyalar? Qo'y, Xudoga shukr. To'g'rimi? Amerika neyali? Amerika qo'y yavaş Waalaikum assalom. guruleşi başladılar. İki sancık partiya guruleşi başladı. Aha. Strategiya koydular. Dünyada näme etmelisi plan çözdüler. Sebebi şu vakt esası zamanı gelipdir. Eğer de şu vakt Zapad ize kaytsa onda dünyanın dini diktatörler alıyor. Xitay, Rusya, İran. Tamam. Şu vakt iki sancık uruş oluyor. Onun stratejiyası nähili. Hemme zat çözdüler. Şak oğuş ol. Amerika hükman çözer. Sekreter Biden'ın. Amerika çözer yine şu vakt выделяли diyorlar iki haftanın içinde ulakan paket Ukrayna выделяли diyorlar. Оружие hemme zat. Berde de İsrail Husitleri yok ediyor şu vakt Yemen'de. Ondan son bir zat edi başlar şu Hezbollah diyen Livanski ondan son İran bilen bir zat rişad ederler. Bolmasa on yalıvat bolmaz. Salamu aleyküm vatandaşlar. Waalaikum assalom. Men adamlar çağırıp turun sen aydı ver. Dedin diyaz. Amerika tədrikler men olsun Avropa tədriklerini aydan. Şimdi biz vatandaşlar şeyli bir nimede doğulduk, zamanda doğulduk. Yaman katı geopolitika gidiyor. Eğer de şu dünyada Rusya, Ukrayna'nı alan bolsa ve mesela Palestinler İsrail'e atak eden bolsa ve Amerika hiç cevap vermeseler, onda şu diktatörlere nuska olur tabi. Onda Xitay vatandaşlar Tayvan'a belki yurtları Vietnam, belki yurtları arkayın alar tabi. Şunun için onlar ne diyse onlar ablamasya ettiler. Onlar ne diyse Xitay bilen Rusya onlar ablamasya etti. Planları ütkediler Amerika ve Zapad. Şunun için hazır iki tane avianosis Kızıl Deniz'de dur. Xitay'ım çekildi. Xitay indi hiç zat uçastık eden yok dünyada. Xitay'ım ize çekiliyor. Rusya'dan utluyor. Zelenski Xudaya şükür deydi. Men zamarajlık konflikt bana gerek değil. Bana esası Rusya'nın aksiyalar, Rusya'nın pulları zamarajlık edin. Bana taksi vermen diye Zelenski, bana taksi vermen diye, bana hükman aruje verin diye uruşma. Şunun için katı giroy. Like koyunlar vatandaşlar yine seyredin değil mi? Edi başladılar. Blok açacak bu lotiyle. Assalomu alaykum hemmeňize hurmatly vatandaşlar. Paylaşım efiri yani näçe köp adam bolsa şonça köp maglumatlar ýaýrar. Ine Türkmenistan'a ve Avrupa'da maglumatlar boýunça men size aýdaýyn. Bence Avrupa'dan başladı. Doğru aýdýa bayram. Häzir Avropa Birleşigi, Amerika, ýagny azat döwletler, Yaponiya, Angliýa we beýle azat döwletler şeyle söyledi. Eğer de Putin 45-nji ýyldan bäri gelýän arhitektura bezopasnosti diýen gurulan bir hukukçylygy bolsa, ona diýmek bu dünýäde 600 sany şurýan konflikt bolmagy mümkin. 600 konflikt diýmek näme? 600 sany ýerlerde iki döwletiniň arasynda ýa-ni uruşlar galypdylar. Şoň üçin şol biziň planetamyz uruşlara girip bir-birini öldürüp ýörmedi ýaly Täzeden Avropa, Amerika, azat döwletler şular durujak bolup ýa-ni hereketler edýär. Alaytada İran, Rusya ve ýa-ni Yemen'däki gruppalar durujak bolup hereketler edýär. Onsoň
oturup gepleşikleri geçirirler Rossiya bilen, Xitay bilen, beýlek döwletler bilen we täzeden geopolitika kurmak üçin, täzeden siýasat kurmak üçin kimin näme territoriýasy bar, kim nämäni hormat goýmaly we şo zatlar kesitleri de täze hukuksyzlyk architekturasyny kurarlar. Şonu kurmasalar bolmaýar. Ine Amerika biz uly nime salýas, ardu salýas sebäbi Ýewropa döwleti ýanky wagt alýar. Ýoşodan çöýýär, wagt alýar ýöne häzir wagt gaty çat geçip dur. Ýagdaýlar ütkep dur. Ýewropa açyk ýyzyk alýar, netije almakda. Amerikaň bir gowzady, ol ýanky güýçli terediýär hemme zady, düýüklü terediýär we derrew netije çykarýar. Amerika bolmadyk bolsa şu dünýäde eýýem şu dünýä patlak giderdi. Men Amerikany gowurýan adam däl. Yaman uğrayan adam değil, neytral boljak bolýan. Amerikan eden erwetlik hem köp, gowuluk hem köp. Ýöne Amerika hemme döwletler kontrol edip saklaýan üçin ýa uruşlardan. Ine biziň planetamyz partlanok. Şunu biz Amerika sag bolsun diýmeli. Şu sorada. Bolmasa Özbegistan bilen Türkmenistan, Täjikistan, Kırgızstan, Rossiya bilen Xitay, ýa Rossiya, Ýewropa hemmerde uruşlar dörer. Rahatlık yatılar. Yani şu Amerika gepleşik geçirýär, öňüni alýar, razvedkasy içliýär, döwletler bilen güleşýär, şert goýýar, netije diýär. Aýgara şo saklap dur. Bolma terroristler galardy, olar siz biz bilen güleşmede atyk giderdiler. Şonuň üçin biz şo zatlary düşünmeli. Amerikan sen gowur, Amerikan yaman gur, hakykat şeýle. Ýewropa bu dünýäde täze sistemany gurup barýan bir birleşik, Ýewropa birleşigi. Bular adam haklary, hemme zatdan ýokary, adam kanunlary, ýanky hemme zat adam üçin diýen sistemada ýaşap we gidip durlar. Şoň üçin bir netije almak üçin bärde diktatorsa ýok. Halk çözýär, politikler üýşär, halk bilen maslahatlaşýar da çözgüzälýär. Şoň üçin wagt alýar şu zatlar. Mesela için Putin'näki gaçşalt netije çykarýar. Derrew netije çykarýar 1 minutda. Ya gurban 1 minutda netije çykarýar. Yani Ýewropa ýa döwletler ýanyp duran zat ýok da burada. Bular ritmiçna, sistemna, stabilni işläp ýörür. Şoň üçin bu sistemat şeýle gurulýan. Egerde hukukly zatlar dünýäde gaýtalanýan bolsa, gelýän bolsa, onu Ýewropada öz çözgü sistemasyny çalşar. Yani şeýle bütün dünýäde bolup geçýär. Hormatly vatandaşlar, indi Türkmenistan boýunça gelin maglumatlary terdirin. Türkmenistanyň uly kriz gidip dur. Türkmenistanyň içki kriz, daşky kriz, daşky siýasat krizi, ykdysady kriz, hemme ýa puduklar aldy. Oňdaşyndan sosial kriz gidip dur, oňdaşyndan tehnologiýa kriz gidip dur, oňdaşyndan epidemiologik krizler gidip dur. Bir topar kriz gidip dur. Urban bilen serdar bu zatlar gizläp, ýa organlaryň üstüne bilen hemme zady ýapyp, gysyp, ýa asuwdalyk saklajak bolýar. Ol asuwdalyk däl. Ol Türkmenistan türme öwürmeklik. Ene men şoň üçin diýen, ene bärde Ýewropada asuwdalyk problema ýok. Protestler edýärler, haklar var. Protestler edene ulun hatlar var, zatlar var, ulu dinleýärler, çözgüler ýalar, zat çalsyn ýa. Ene şurýary hiç bir problem ýok. 100 san, 1000 san protest bolany ene Fransa ýykylmaýar, hiç adam bolmaýar. Sebäbi protest ol bir adamyň bir topary, beýlik adamlar protest edene o значит olar gollanok. Şurýary Fransada demokratiýaň kanunlary, demokratiýaň şertleri işleýär. Türkmenistan'a protesta anlarda dursun. 2 sany ahyrpyna şermenine. Hiç saat dolunup bilen ok. Hälem polis emheme gulluklaryň bar boluny üçin şolaryň üstünden adamlar gysyp Türkmenistan saklap gelýärler. Bütün dünýä aýdýarlar ene biziň asuwda asmanymyz bar. O asuwdalyk däl. Hemmesini kretka adykanýaly ýapyp, ýa internetden bermän, azatlyklaryny bermän saklap, türmede saklap durmak ol bir o adamın wagtyny ogurlamak diýmekdir. Yani şoň üçin ol döwlet durandyryşdyr. Adam azat gelmeli, adam azat işlemeli, adam maşgalasyna
özüne, çağlarına mümkünçilikleri göredip şonu ulanmalı, hükümet şonu kömek etmeli, o da bizde yok da. Ol kartinka ýaşaýarlar Türkmenistanyň hemme zat gülýaly ösýä, binalar gurulýa. Ol kartinka näsoň sistemasi ol. Urban bolup şu sistemany alyp barýar. Ýöne iyi kartinkanyň iyi naklat boş. O näme? Halkyň aýlygy ýok, halka iş ýok, işsizlik, adamlar näme maşgalany eklijegini bilen ok, boşlaryny satyp Türkmenistany terk edip gidip oturýarlar. Ölümler köpelýär, çağlar doğuluşu azalýar, 3 esse azally, ölümler 3 esse köpelýär. Görýärmi? Biz gyrryp barýar. Ine şu zatlar görkezmän, köçede gezdirmän, restoran barıp oturtman, hemmeler dargydyp, pytyradyp, öýüne saklap, ýagdaýlar gidiljek bolýar. Edebiyata halk kerekedi size şu zatlary içinden maglumatlar alıp düşündürýär. Bu zatlar sizin gözüňize başgaça da görünüp bilýär. İşçilik ýokmy? Ýok. İşçilik, iş barmy? Ýok. İşçilik gidip durmy? Gidip dur. Ha o maňa mine bir ýaly Murada Gulyaly Türkmenistan $500-600 aýlyk alýar. Men liçna $2,500 aýlyk alýan. Mümkin alýandyr. Urun ýok. Bir adam, 2 adam, 5 adam, 10 adam. Ýöne umumy ýagdaýlar kynna. Şu biz umumy ýagdaýy düzeltmeliler. 1-iniň, 2-iniň, 3-üniň, 5-iniň ýagdaýy düzeltmeliler bilen beýleki ölüp barýar-da. Bolmaz ol. Şu ýaly ýanky Şu Serdara girecek ol otirle. Men Uranyň aktivistlerine çağırdım onu gelen ok. Arkadağım deyip bir yer var. Allygyny çağıran gelen ok. Haram bolup baryňy meniň güller deyip onu çağıran gelen ok. Şeýle ýagdaýlar. Olar oturdular aşakda diňläp akyl paýa saldylar. Oňa dogry. Akyl paýa ýoly diýmek egine bilen goýy gazmak ýalydyr diýär. Salamu aleykum. Ine Serdar Bayram siz geldiňiz, men bir size bir soragym bar. Şu temany biz açyklamaly. Ine seyredin. Azatlyk bar we bakly durmuş bar. Ine bir topar halklar bakly durmuş saýlýar-da. Baý bakly durmuşy. Ine we bakly durmuş bar. Ine bir topar halklar bakly durmuş saýlýar-da. Baý bakly durmuşy. Ine siz saýlamaly bolanda azatlygy saýlarsyňyzmy ýa bakly durmuş saýlarsyňyzmy? Gadymlar muňa bir nakyl bilen jogap berdiler Murada. Bilbili altyn kafasa goýupdyrlar. Welin erkinlik, asman diýipdir. Dogry. Azatlyň bahasy ýokdur. Şunu bilmelibiz. Bir azatlyk bar ýerine bakly durmuş bolmaly. Ýöne bakly durmuş bar ýerine azatlyk ýokdur. Şoň üçin azatlyk gaty gymmat, gaty wajyp, gaty esasat. Biz azatlygy ýitip bilemiz o. Azatlygy ýitirsen gul bolýan. Azatlygy ýitirsen sen bakly bolýan, onu korrupsiýanyň üstü bilen ýani ýene bir zadyň üstüne bakly bolýan. Sen azatlyk ýok da. Aýdyp bolan ok. Her kimiň şertleri deň däl. Her kim onları doğrap bilen ok. Ýene korrupsiýa ýykylyp, mümkin sen bakly durmuş saýlap, ýani korrupsiýanyň içinde bakly durmuşyny açyk nime diýen bolan, şonda da sen bakly bolup bilen ok, sen azatlyk ýok onuň içinde. Men şol durmuşy geçip gördüm. Türkmenistanda men 93-nji ýylda Türkmenistandan gitmeli boldum. 2000-nji ýylda geldim ýylyma. Biznes başladım. 93'te gittim de biznesim başka döwletde boldy. Ýani ine siz häzir gidýäňiz da işlemeli. Men ýam 92-93'te gittim şuraya işlemeli. Daşyna içinde hiç zat gazanyp bolmaýar. Daşyna gazanyp investisiýa edip içinde 2000'de gelende men üns verdim. Sen näçe baktly bolaýsyn? Maşynyň täze, her ýyl çalyşypdyr. Ýani firmalaryň ýöräpdir. Hemme zat gülýäli, ýöne halkyň gedaý bolsa, aglap ýören bolsa, sen insan bolsa baktly bolmaýar. Ine bir gün bu gonşym gelýär, gardylýar, bir gün bu gonşym gelýär, bu gün ýöne mena berýän problema däl, ýöne birinji gede galýar, ikinji men bilýän alan oklu, şonuň ýagdaýlary bar. Düşünýän.
Yani hemmede kömek bolan nokta. Umumdan soň seyretdim sistema adamları ugnitat etmek için, adamların hakdan almak için, dine bir adamın hakkını illimite yankı, bez limitini köpürmek için edilen sistema. Birinci Niyazov, o son ikincisi geldi. Bir daha çalışalım ka, ülkerim ka deyip pikirsek. Yine şöyle olan etti. Hiç kim ayırmadı taşta uğrunakini. Dine şonu kömök edenler basıp yığınadı. Ya, Niyazov öldürüp geldi. Yine şol baktı durmuş, asuda asmanı durmuş gidip dur. Yine şuna getirdi şol. Şunun için bize azatlık baktı durmuştan birinci ol ya. Azatlık olsa baktı durmuş öz avtomat yani. Yönü egerde dine biz baktı durmuşa vurunsak, azatlıkımızı yitirsek, derru ol azatlık bir arar da bizi baktı durmuşa yeter. Derru, kurbanım yani. Serdar sen ne durmuşa yeter? Derru, kurbanım yani. Serdar sen ne? Bu 3-4 ýyldan bäri dören hereket dörenden soň biz bir zada gördük ki bu milli howpsuzlyk her türlü ýollar bilen amala aşyp belki käbirleriniň dogan ýakyn garyndaşlaryna najmat edendir ya David edendir. Gaty köp adamy ýurdun içi bolsan ýurdun daşy bolsan ýurdun daşyny naklar TikTok'a, YouTube'a dostupy arkaýyn bolanlaryň köpsini özüne tawin etdi. Şolara diyecek bolýan zadymyz, olar sizi ulanarlar. 5 ay ulanarlar, 6 ay ulanarlar, 8 ay ulanarlar, 9 ay ulanarlar. Käbirlerini köpsini bilýänem ýüzüne aýtjaklaryň bar ýöne aýdamak. Şol nemelerinden bilip bolýar bularyň. Bularyň kämahyl seniň bilen garşylaşýan wagty ýa-da seniň barada bir zat diýen wagty aýdýan gepini diňe sen bilýän, birem Allah bilýär, birem ýakynlaryň bilýär. Şony Daftardan gelip bir adam ayda oturan bolsa bil ki bana bu maglumaty komitet berýär. Bugünkü günde bulara köpsine de bu komitet milli howpsuzlyk bularyny kirli oýunlaryna ulanýar, halky adaşdyrmak üçin, halky ýoldan çykartdyrmak üçin, halky biderek ýalňyş rusla gidirmek üçin ýöne bir zat bilsinler. Meselem aramyzda aktivist ýigidimiz bardy. Kimdi şo Maksat Bey'midi, Maksat Baymuradov. Şona ulandılar, iğnanam ýok etdiler. Şolar ýalak bolýar, köpüňizde gat habardar bolun ezi ýyldaşlar, mahkama oýnuna gelip, mahkama gepine inanyp, "Ey sana isat bolmaz." Zat diýseler o gepine inanma, çıraňyzy ýakarlar, baýdaňyzam dikerler, taktaly köýüň birine dikseler ki ýene de ýeriň bolar, topragyň bolar. Käbirlerine ýakmam ýok diýe bular, ýitirmedik köý berýärler. Şonuň üçin Allah'dan gorkun, köpüňiziň profillerinize girýäs, zadyňyza girýäs, Allah diýäňiz, iman diýäňiz, islam diýäňiz, yalan görleme külli günälerin biridir. Türkmenistanda bolduran ýagdaýy bugünkü günde Türkmenistanyň halky bir-birine inandyrmagyna gerek ýok. Hemmesem gowy bilýär bu ýagdaýy. Biz şu wagtky günde bütün dünya düşündürdük bunu. Amerika gaýr wagty Türkmenistanda bolduran ýagdaýy, Hytaý bile wagty Türkmenistanda bolduran ýagdaýy. Yine haramly baryň meniň gullarym diýip bir wa. Salamu aleykum, hoş geldiňiz. Size bir sorumuz var. Siz näme pikir edýäňiz? Adatlyk wajypmy ýa-da baxt duruş wajypmy? Näme pikir edýäňiz? Vatandaşlar komentarda ýazyň özüňiz näme pikir edýäňiz? Şol bize Türkmen halkyna adatlyk wajypmy ýa-da bize baxt duruş wajypmy? Ýa-da ikisem wajyp. Baktı durmuş, Murada baktı durmuşa bir apredleni koyaldı. Baktı durmuş näme? Bagyt diýmek näme özü? Bala çağın bilen erkin ýaşap bilmesen, bir ýurda erkin gezip bilmesen, meydanda gar ýagtdy, ay men şuna Avustraliýada, Ekwatorda hezil etjek Kenýanyň bir topragyny ýa-da Afrikanyň bir ýurduny ýa-da Amerikanyň bir Braziliýanyň bir ýerinde samolyota minjek uçak gitjek, ýagny bagyt diýen sözüň manysyny öwrenmeli. Bagyt özü ýelýärmi? Men bir kiçik bir näme aýtyp bereýin. Neyse, aýtmaýyn.
uzadıp oturmayın, sıraydı verin. Şu bağıt diyen söze bir apırdileyine koyulsa, bağıt neyme? Karın doymak bağıt mı? Götün aşağından maşin bolsa bağıt mı? Elitka jayın var, kredide alınan 30 yıllap tölemeli bir giden $1000 bağıt mı? Hökümetin töläp duran aylığı var sana 2000 manat ya da 3000 manat. 2 sanagan çağan var. Ne iyidircek mi? Giydirecek mi? Hastalığına, sağlığına baktıracak mı? Kanikulu gelen wagtda bir zat etjek mi? Çağan bir zat isleýärmi? Alyp berjek mi? Muň bagyt diýen sözüň bir apyrlenisi bolmaly. Agzy birlik bolmasa bagyt hem bolanok. Bagyt diýen zat garny doýmakdan ibaret däl, şaşlyk ýemekden ibaret däl. Eden şaşlygy türmede oturup ýeniň bilen ýa agzy bir ýa daşarda oturup ýeniň bilen başga bir zatdyr. Adatlyk var. Näme ady? Asuda asman ne biriniň bir aýdan bir sözü var, ýa-ni aktivistleriň biriniň. Asuda asman. Türkmen yokarsa asuda asman ne? Şu Türkmenistan'dan bolturja yokarsa asuda asman. Türkmen ýaly. Adamlar aç, yalaňaç, gepläp bilenak, sesini çykaryp bilenak, edil biratlar edili, hereket edilin gelin agzy bir bolaryň diýsem hökmen bir çykýa, bir öz şahsy bähbidi üçin, ýene biratlar üçin adam satýa, ýa-da bir zat edýär, otaň ol öz günahyny üstüne aýyrmak üçin onuň munyň üstüne ýön kawatyr. Hemmeseň edip oturan işi şol 3 harply edaran oyunjak bolup otyrlar. Nemäniň egre oyun näme rejimiň oýnatgysy bolup otyrlar. Rejimiň oýnatgysy bolma. Oýnatgylara degişli. Özüni oýnatgy etip berenlere degişli. Rejimiň oýnatgysy bolma. Bu halk ayağa kaljakdyr. Halkyň gazaby güýçli boljakdyr. Çünki bu halkyň ýitirmäne hiç sady kalmady. Diňe ömrü kaldy, diňe ömrü, ýaşy, durmuşy. Allah Taalaň beren jany kaldy. Allah Taalaň beren janyny bu halk gerek bolsa azatlyk uğruna, Allah'ın dinini uğruna, İslam uğruna, erkinlik uğruna bermäge taýardyr. Doğru diýdiň. Başyna akyn günäsi mälik. Doğru diýdiň. Hormatly vatandaşlar, men orçada düşünýärin. Алена, здравствуйте. Добрый вечер. Мы сейчас обсуждаем проблему, не проблему, а мы обсуждаем мысль, что важнее, свобода или счастливая жизнь. Вот где надо предпочтение дать, свободе или счастливой жизни. Мы остановились на мнении, если мы свободу упускаем, то счастливая жизнь быстро заканчивается тоже, и мы теряем и счастливую жизнь. Если мы за свободу беремся, то через какое-то время мы и счастливую жизнь получаем. Если у вас другое мнение, пожалуйста, скажите. Алена, вы можете прийти в наш эфир и поделиться своим мнением. Hormatly vatandaşlar, yine Türkmenistan'a keseller gidip dur. Hepatit B, rak keseli. Mana surat video görýärler, adamlar düşündürýär, balnisadan video görýärler. Yine marada padvallar doly, balnisalar doly. Bize kömek yok. Yani medisina pul vermesen kömek eden oklar. Ýagdaýlarymyz kyn. Näme etmeli? Gırlyk gidip oturup aýdýarlar. Öýlerinden jaňa diýerler. Dermanlaryny görkezýärler. Onun ýanky dermanlaryna tersen bir aptekaň dermanlary ýaly. Bir topar derman. Onça derman siz näme diýäňiz? Wrach size ruhsat bermese, siz o näme ulanýar? Şu wracyň ýazan dermanlar diýär. Onça derman işten onsuzam ölürsün, ram bolmasa ölürsün. Allah Hudaý saklasyn. Diýmek, medisina derejesi gaty gaçypdyr. Diýmek, halkyň problemasy bolsa, onu kömek etmenden beter, ýanky dermanyň üstünde ölüp bolýar, bilmän. Men ýörit öldürýärler diýermek, ýöne bilmänim et bolýar. Şoň üçin vatandaşlar, biz hökman suratda şu iki sany aharpana şermenne Türkmenistany hukuk goramayan, emheme gurumlaryň üstünden dolandyrýan adamlar aýyrmady. Ananyň kim gelse şo gelsin döwlet başyna. Gelen ýöne halkyň tarapyndan saýlanyp, halka giýjegini hyzmat etsin. Wagty geldi. Gırlyk gidip otyr. Men keypine çalışmalıyam. Her hil analiz et gördüm, diňe katastrofa var ýaly. Ay arasy asmanymy, asuwdy halkymy özümizi ağlamady. Ol emhemeniň ýertekleri ol. Ananyň siz. Ine häzir emheme döwlete garşy gaty güýçli işleýär. Biz görüp durýarys.
Bana bir yerden haberleşip dururlar, o yerden haber berýärler, bir yerden. Inni olar utanmagam günaýa biz imkany işärdik. Günaýa. Oýnaýarlar, zat edýärler, ýazýarlar, bozýarlar. Menim oýnajak boýan olar ýöne kendimilerini hoşlamak, şul başı niýe baryp çykýar, şonu bir ýylalajak bolup seýdýär. Näçip bize garşy görüşýär, biz hakyky rejimi, ýani yetmeýän kemçiliklerini aýdyp halkyň gözüni açýar. Hatta emhim aýdýar, gayrat etdi halkyň gözüni açma diýip haýyş edýär. Surýaly ýani haýyş edýär. Biz näçip men şu zatlary düşünürýän de, men elementar zatlar düşünürýän. Kyn ýani problemlaryň näl çözmeli niýeden gelýär, o zatlary düşünmek sebebi o zatlary şu jedi kaswa fark edýär. Bunu başarmıyor. Bire bu torun triyaki, beylekem öňden märi gelýän triyaki. Serdar Berdimuhamedov, mesela bir ýagdaýdaýyn şu gelin maglumat Türkmenistanyň Almany alyp, Almanyň ýani şänikleri var içinde. Onu aýryp ýerine triyak goýýar ýa kokain goýýar, onam ýapýar da garaşýar. Alma dor bitegi şonu siňdirýär. Ondan Almany ýa. Bu indi göndür göni ýani ulunawam triyak zatlary. Şol ýaly şul narkoman adamlar, şul biheppe öňü oňup bilmeýän guturun banditler döwlet dolandyrýar. Näme ýa-da ýegeni ahranaly restorany gowrula aýaly urýar. Eger men yegenim bolanmasa ýere gazyp gömerdim, şo ýerde, şo eşden bardy. O näme beýle bolýar? O näme? O näme haky bar? Biriniň gowrula aýalyny urup bağışlan kim ol? Hükümetde işleyen yok. Zvanyası yok. Şol adamın yanına barmağına hakam yok. Şonu eşten son, biz hem yerde aydan son, ne yapıp prezident ya onun yankı öğüne milli lider diyen bir bağışlan killesi giden samsat ne yapıp reaksiyon verin yok. Vermedim. Öğüdü komanda veriyor. Barın, inni emheme biz dinleyen yok. Polista da biz üçün öljek yok indi. Sizinle bir gıymalamalar bolan ok deyip. Yine şondan soň samsakrak bolan soň şammy gönüllük bolan soň gönü gidip ýan kristallany bağlap, yine şu ýaly adamlar dargaň näme oturýarsyňyz deyip gorkup şonu edýär. Yine şu günler şu zatlar birini düşünürsen başka halkları üstümüzden olur. Maskara var. Maskara zat. İksan maskara var. 32 ýylda şu diktatorlar konvertasiýany oňurlaýan. Agzyny dolduran gurrun edýär. Ine Türkmenistan ösýär. Hiç adam mesela elementarna Türkmenistanyň manady var. Baydagy var, simwollary var, ýani baydak, giýer, ýani Türkmenistanyň standartlary var we Türkmenistanyň manady var. Ine kim ýadyr? Türkmenistan maskara diýip bütün dünýäde bizde manady kim saklap gelýär? Manadyň hümmetini kim ýani saklamaly diýip borjak gelýär? Serdar Berdimuhamedov. Näme Serdar Berdimuhamedov ine geldi 2020-nji ýylyň 10-njy martynda geldi. Şu güne çelli manadyň konvertasiýasyny ulanok. Diýmek işin başlanok. Näme Gurbanuly Berdimuhamedov 17 ýyldan bäri 2007-den bäri manadyň hümmetini ýani gaçyrýar. Näme 3 ýaryndan şonu hemme ýerde giýje uny çalşanok manat. Aýdarsaňyz, aho 3 ýarynda manat ýok. Onda näme şolar yglan edýär şonu. 20-den yglan etse, onda şolar 7 gedip ýani çöktüler diýdi şol. Şondan yglan. Murad aga, diriliş Türkmen geldi o şana matana aljakmy diýär berýär. Be bama ýol diriliş diýen adam. Ay şol bar da töweleme janyna gurban kerim. Salamu aleyküm. Diriliş, sen diriliş görüp ýalyp gelýärmi? Töweleme. Gözlesen tapbolmak seni. Serdar, yine sana bir sorum var da.
Ine Türkmenistan ýagdaýy kynlaşýar, aglaşýar, adamlar Gaýta al diýelişi çykyp gitdi ýa-da çota bir ada boldy interneti gowdar edýän. Geldimi? Ýa bir atlar ol çykyp gitdi, soň ýene gelipdir göründü da. Nemeler ölen okla, ýanky Gurbanyň aktivistleri ölen okla. Ya bilen okla eferiň bardyny. Şol näme habar ýetirmeli? Salam aleykum hemmäňize. Biz kä wagt ýanky ýumur goýberýär sebäbi içiňiz gusmasyn diýip. Diýeriş gelmedi. Gelip ne oýdan? Vatandaşlar gelin efira öz pikirlerini aýdyň. Bizim pikirlerimizi aýdýar, bizim ýalňyşyp bilýär, bizim dogry bilýär, ýöne biz öz hakyky pikirlerimizi aýdýar. Ne arkadagym diýäni men çagyrýan onu hiç gelen ok. Dogry bilýär, ýöne biz öz hakyky pikirlerimizi aýdýar. Ne arkadagym diýäni men çagyrýan onu hiç gelen ok. Indi Türkmen vatandaşlar fark başlatdy. Men günne maglumatlar alýan plany altypdyr, plan tutuldy. Hatta tuzlaň içinden maňa video urýarlar. Ýanky surada urýarlar olanlar. Mara da tutuldyk bir de öýe gidýärdi. Men gije koýandadım. Migrantlar ýyna mezbur ýagdaýda gaýdyp gelýär. Türkmenistanyň içinde epidemiýa, Türkmenistanyň içinde işleri, Türkmenistanyň ýanky hiç hili pozitif nemeleri ýok ýanky uğurlary. Diňe erwede uğurlary. Inni näme bu toroslar, näme pikirler? Zalim sonu yaklaştıkça zulmunu arttıracaktır. Zulmunu arttırdıkça hem Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ayetinde var. Allah Teala bendelerini bir ara uyuşuracaktır, bir yere yığınacaktır diye. Bugünkü günü zalim öz sonunu öz tayarla oti diyelim. Düştüm. Men diýjek bolýanlarym, şular adamlar iýine getirse, indi işsizlik mundan köpelýär, beter. Diýmek, banitalarda mundan beter adamlar bolýar. Diýmek, içinde pul ýetmezçilik emeliyat başlaýar. İçinde bir top problemalar öňkü ýok, problemalar güýşünip başlaýar da. Ýanky dörep başlaýar, güýşünip başlaýar. Öňkü problemalar güýşünip başlaýar. Şonuň barýan tupik öldüren bilýär öýden şunu. Şonuň üçin Gurbany Guly biz çıkış etsek, yol diýsek, ýola ılgap, ýanky o ýerde padarky berýär işgärlere, ýol işgärlerine. Ay gaýrat edýän padarkasyndan bizar adamlar şoň aýdyň geplerinden bizar. Ýene bir araç boynuny büküp töweregine ki 5 sana adam bilen hatta halk uzu bulardan ýadydy. Sebäbi bular halka dogrudyjy aýlygam berip bilenak, dogrudyjy pulum berip bilenak. Bu zatlarym mesemälim ortada hemmen gırtlagyna. Sebäbi nime ýadymyza salalyň? Arapska revolýusiýa başlady Afrika demir gazygyndan. Arapska revolýusiýa başlady 10 ýyl mundan. Arap bahary diýip başlady. Arapska revolýusiýa başlady we şu günkü günde ol bir tane film var, diktatör diýip Ben Kingsley bilen düşürilen. Moda bol kitap diktatör diýen kino. Gurban bilen menzet kezdere sakally biri var da. Ne bugünkü günde Afrikanyň şo demir gazyk Afrikadaky ýurtlarda, Alžyrda, Tunisda, ýene belki ýadymyz şonalada ýene bir sanak ýurtlarda bugünkü günde biz demokratiýany görüp oturýarys. Adamlar köçäge çykdylar, agzy bir boldular we her bir halk özüniň gelejegini özü taýarlaýar. Ýa-hara azatlygyň içinde, erkinligiň, bagtlygyň içinde ýaşaýar. Ýa-dara eger maňa boýun bolmajak sesini çykarman oturjak bolsam, ýok bolup gitmäne, ýitip gitmäne, ezilip ýaşamaganda seze bar bolýar. Muny oje bütün dünýä oje gördüm, suwutladym, dakazadam etdim. Bu günü halk taýin muňa. Men şeýle pikir edýän. Şoň üçin bular Murat Kılıçdarow, men aýtjak bolýan adam täze ýyldan soň men çykyşlaryny ülke böltip başladym. Çıkışların arasında hakikattanım yurdun içindeki kemçilikleri,
Buların etip beren iki kelleli drakonun etip beren zatlaryny, dinozawrlaryň etip beren hereketlerini görkezdiň, ýurdun ýagdaýyny görkezdiň welin. Bu näme zat gördük? Döwlet taşda canlanyp başlan ýaçaýkylar görüp başladyk. Ortağa çykyp başlan. Düşünýäňizmi? Muny ödüňizden bilýäňiz gowy. Mälik, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Salamu aleykum adamlar. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Bamsyňyz? Badır savol. Faman iş yapýarmysyňyz? O savol işleşiyor. Ayaglar. No. Ne diýen siz gowy çağa çuwalar. O iş yapýarys desem, ay giýje bunu. Yani iş köp. Arasında näle çykyş edýän özüm bilen o wagt tapyp işe köp dowdan geçip bolmam. Mälik bir sorum bar ha. Biz häzir diskussiýa geçdik-de. Azatlyk wajypmy ýa-da baxtly durmuş, ýa-da baý durmuş. Haýsy şuň wajyp? Ine iksany zady goýanyna, iksany ugur goýulanyna sen haýsyny saýlarsyň? Bizim halkymyz haýsyny saýlarka? Näme pikir edýäňiz? Men pikirimçe kanešna azatlyk. Yani men şu ýerde bir halk diýip bir zat men özümçe bir zat düşünýän. Halk. Näme üçin halk bolanyny diňe Türkmenistan üçin ne halklar halk diýip atady? Näme üçin Ýewropada ýaşaryp beren halklar halk diýilmi, adamlara, Türkmenistanlylara halk diýilmi? Olar beýlerde halk diýilýän bolsa näme üçin? Yo, näme üçin diýilýän bolsa 30 ýylyň içinde haýsy bir halk bolup üýüşüp, ýani türkmenler bolup üýüşüp barıp bir ol degerli guramalan işine yatıp durup edilmedi sözatlar. Diňe şu mikrofonun arkasında halk ayağa almaly, halk ayağa almaly. Bilen Murat burada men pikirimçe o gorkonun bilen trusforonun bilen dolgyny bu şey, правильно? Надо долго жить, наоборот, надо наставить свои nemelen. Поэтому burada var hemme kişi bizde var ähli Türkmen umne никто не хочет кому-то подчиняться и слушать. То Türkmen'in sözü var da mollası köp bolsa tok bolsa harama çıkar diýdi. Bizim hemmemiz akıllı, hiç mi dinleýäsi gelen ok. Bahar kışım şu birek ýeriniň üstüne haýdyp, ol etdi, bul agent, bu näme? Onun yani ilki burada etçek koyun şutadak Türkmenlerden maşamal. O tadaki halktan maşamallar. Men fikirimce. Şul adamlar şutadak gelen adamlar var. O şiiralliyer tapakı. Ay mel muhtur var açıkta o. Yurt düzelecek olsa düzelmeliyer de. Hakikaten hem şu an halaki. Hani şu al oturduğun içinde çıkıp kaydan adamlar. Hem akşam niyazı Berdi Muhammed ya yine kulluk eden adamlar olur. Ya bir goşu ya da yeni birin yine näme on etti, mun etti. Şu rejimi kulluk eden adamlar. Häzirim şu vazmoşlar bolsa, häzirim kulluk etjek şu adamlar. Ýöne berdi onlar vazmoş yok. Berk gelibim halk apadýsa bolup oturlar. Ýöne şu vazmoş ber şu Berdi Muhammedow'dan beter bolýarlar. Selam. Gaýta dogry aýtdyňyz Mälik aga, o men taşakdym burada gelen bolmaly. Gaýta dogry belläk geçdiňiz. Awtyklygy maýdan eken ýurdun içinde bolmaly, ýöne ýurdun daşynda başlady bir hereket. Ve ýurdun daşyndan başlanan bir hereketde gördük ki ýene de şöyle üç ayaklı edara, üç harfli edara diýildi, üç ayaklı edara, iki kelleli bilen. Ýene de şu eden edip adamlar aldap, gorkuzup, ýurdun içindäki tohumyny gysyp, gynap, iýi tarapy ýöredip, aktivizme garşy, halka garşy ýöredip, bolmajak zat diýip ýalan gürläp, boljak zatyny bilip oturanlyklary üçin şeýde diýerler. Yo, o zatlyň bolýanyň sebäbi bar, o zatlyň şu zatlyň edilýäniň sebäbi şutaýda bir türkmen beýleki türkmen dinläse gelen agy birlik ýok. Bu ol lem şutaýdaky adamlaryň birentegi o ýadyňa düşýän bolsa näme şu bir oglan türmäge basyldy şu kim şol adam oglanyň ady.
Türkmenistan'ın içinde şu Orwan işler bilen, yeneler bilen artına 4 yıl sonra türmeye bastılar. Kim O Murat Düşemov mi? Murat Düşemov. Ha, Düşemov. Aşağıda berde oturan adamlar. Behet büzmeyinli. Şu berde oturan Türkmenistan'a beyli diýmä mümkinçilik yok. Ya şol agenttir bolmasa da näme diýýär. Ýozum basylmalıydı. Ana basılıp gitti. Şu aydan sözler üçün kim cevap berýär şoňa? Olany agent däl eken, ana basılıp gitti. Ölüm şu tarihdaky adamlar, şonu diýen adamlar. Ya şol adamlar 80'e yetip barýan adamlar diýe. Ölüm afadisi bolup otur. Bir Türkmen basylýan bolsa, ol ana mälik diýdi, ýene diýdi, birinte oğlanlar gitti. Ana şoň ýerine durýan barmy? Ýöne gurlanýa galýa. Ol mäli aýyň siz bilýärsiňiz, ol kadim döwür diýerler, öňkü döwürde Abdukuliýew ýatan ýere ýakty bolsun hemmäni ýygnap, indi bir ağzı verdik boldy diýen wagty ýene de şoň garak baratdy bilen ortagyny bozmadylarmy, dargatmadylarmy? Şonu eden var ha, şonu eden Hal Murat Söýün. Men de ana puly işini aýdyp berä. Şonu Hal Murat Söýün etdi. Şonu awdaga gelenler ondan öňem gurrun edilýärdi o. Men ilki gelemde şu Sevirde Demirgazyňda 3 tane Türkmen ýaşaýar. Wel sapar Hal Murat Söýün eýlekam ýene de bir Türkmen. Olun şu 3 tane Türkmen birek bir ölüm araları 500 metr Simeyni ölüm bolup ýaşaýarlar. Bir bilen gurulşan o. Ana şonu bir gurrun gitti şol arada. Hal Murat Söýün aýtdy, neme Ak Muhammed. Inim diýdi men ağzy berilip bolýan bolsaydy men etjek diýdi. Şoň üçin diýdi men nahara çağırýan, öýde diýdi çağırlara biz taýinatdyran zadeden gelin diýip. Wagtyna maýtdy, taýin boljak wagtyna çenli, garaşýanyna hemme zadyny taýin etdi. Gidip barýakam Hal Murat Söýün şonu bil kassyllaýyn, şo barmajak bolup her ýyl zatlar etdi. Barmadygam. Debäp diýdim, özüň bilýän bisirlen palaw bir saatdan soň kaşa bolýar. Indi ona bardyk 2 saat geçen. Ýöne şonu bilgesine bil kassyllaýyna etdi şonu Hal Murat Söýün. Ol Hal Murat Söýün ilýän adam var, prokuror adam var. Oň ýeri politikde, oň ýeri politika däl oň ýeri. Ol dirýäw pasuda oturmaly. Şol nime diýjek bolýar, näme mälik agaýna öňküleriň tejribesini gördüňiz, arasynda boldyňyz we soňkylaram daşyndan ýyzarlap otyrsyňyz welin. Bugünkü günde edilip duran hereketde ütgeçlik barmy? Edil şu skema işletdi dämi öňkü skema? Edil öňkü ýaly. Artistleri ütgetdiler bolany. Öňkü ýaly. Bu zatlar var bir bilemok, Hudaýyň edýän adam bir Türkmen halkyny Hudaýy uranmy näme bilemok. Bu bir adama bir ýurdu ýetjek bolan edil şuňaly bolýar şol. Halk ağlaly bolmaly. Hiçim dinleýän ok. Hiçim dinleýän ok. Oňal bolmaly. Hiç ýerde de ýok şol. Sen bilýänmi şu taýda var, Ýewropada men öz bilýän Türkmenler hemmesi birek bereni dinleýän ok. Şo wagtda da şol adamlar ýeke. Leň olaň çagasy bar, çuwasy bar, olar hojalyk bolmaly. Birek gatnaşyp biziň öz milli bayramçylyklarymyz bar. Hiç sadyna gatnaşan oklar. Hiçim biriniň gapysyna baran oklar. Biri toýasa da baran oklar, ölüm bolsa da baran oklar. Bu zatlary bilýärmi ýöne bir diýilýän zat bolýar, bu gaty agyr zat, erwet zat. Hiç milletde ýok edir şu bolýan zatlar. Başka kim aldan ala? Afrikan al, Aziyan al. Hiç millette yok şu Türkmen ne olyan zadın. Dine şu Türkmen ne olyan şu? Bir yerin patasına da varan, toyuna da varan ok, bayramçılığına da varan ok, hiç zadına da varan. Bir Türkmen bilen salamlaşan ok. Öylem hemmetem yeketek. İşlere musya şolun, yüreklere musya, gatnaş ve misler yarar. Yani şonu edi bilen oklar. Şonu başaran oklar.
uğurunu bilen o. Yani Mädir ağa men şu taýda ine Polşada geçip 2 ýyldan gowrak. Polşada bir giden türkmenler var. Sesin çıkarman, işläp berenlere, manatlara, ma duşuşýas, görüşýäs berin. Ve şolaryň ählisinde hem ynanç, arzu we umyt var. Düzeler mi ka? İnşallah düzeler. Hanım bolsa diýip oturanlar var sebäbi 30 ýyl mundan öňki ýalak sanalyja 15, 20, 40 50 adamlarla bu günlerde milyonlar var bu hereketi diňläp oturan, bu hereketi seredip oturan. Allah'a jana şükür. Sebäbi bizi Allah Taala hiçbir milleti gargamaya. Allah Taala her bir millete fursat berýär. Düzelmäni, zulma garşy durmany. Zulma garşy durmak Allah Taala emridir, buyruğudur. Sağ olun size. Bazı olmaz. Allah Hudaýa inanmaly, ona kadar nimet etmeli. Ýöne türkmenen diýär de Hudaýa inansan inanmaly, eşeňi berkdi şo diýär de. Hudaýym kömek edýär, haçan sen özüň kakoy bir az hereketiň bolmasa. Ýöne Hudaýa kömek etmez. Läň olatlar özüň hereket edip Hudaýdan almaly. O ağzı birlik gerek, ağzı birlik. Ha. Ve bugünkü günde bu ağzı birlik Hudaýa şükür. Salam aleykum Malik. Allah Salam şükür, aleykum var. Tedara. Bir men täze nimelere bereli. Bir täze. Oğlanlar täzeler gelinlere söz bereli. Bağışlan, gur aýdy berin. Yapay Murat men altyetimi. Yok aýdyr Malik. Akmak sürer ýoly ýanky size söz berýär. Siz näme edýäňiz? Eger gullap bilseňiz gullap bilmeseňiz öz ýagdaýyňyzy seredin. Käwat Türkmenistanyň ýerlerinde adamlar. Malik şu akmak sürer döwran gurlinçe men sana jogap bereyim. Bize Türkmenler bilen gatnaşýas, gurleşýäs, günne müňmede jaňlaşýas. Biz oturamyz, gidýäs Amerika gitmelimi, şo ýere baryp agyny oturýas. Ýani kongrese gitmelimi, barýas. Ýani senaty barmaly, barýas, Fransanka barýas, Ýewropanka barýas, UBC barýas. Türkmenlerimiz Warşawada bam, olur gidip görýäs. Ukrainada bam, olur gidip görýäs. Bize görýäs. Görüyorsun gelse ba, hemmesem zeyren ya, hemmesem düzülürüm kadya. Yöne burada da düşünen yok, hemmesem de düşünür ya. Öz-özünden hiç tat düzelmiyor. Bir keserin var. Öz-özünden gitmiyor. Hökman immunitet şonu yeňmeli. İmmunitet yeňmek üçin sen deyin almaly, vitamin ýemeli, sağlyk düzeltmeli. Bolmasa yeňip bilmeýär. Şuraya biz egerde diňe umyt bilen ýaşasak, ine 32 ýyl ýaşadyk da näme getirdi? Bundan beter ýagdaýa getirdi. Biz herekete girmeli. Oğlanlar, gelneceler, eceler, kakalar, doğunlar. Başka hiç variantı yok çözülür. Murat Kurbanov gidip oňaror, o bir derek kurun. Hiç kim oňarmaz. Ýeki bolup. 2 bolup, 10 bolup, 1000 bolup oňaryp bolmaz. Bu döwletiň, halkyň problemasy. Halk bilen çözmesek, içinde daşında tapawut yok. Ine Şiralyň gowy diýen zady var. Jaňlaşamda her wagt şeýle diýärdi. Ay Murat, içi arasalanandyr ne? Ha? Hemme de ýusa berdi. Şeýle diýärdi. Menem näme çyp beýle diýen? Ay, men zeyrin ýadım da şiralara ýanynda türkmen ýok, ýeki özüm kösenýän, ýani gurulşyr adam ýok diýsem, beren ýa, ýanynda türkmen ýok diýär. Arkyň ýaşa bilýän diýär. Gıywatyň ýok diýär. Degişýärdi bolyn, ýöne hakykatdan biz bir göremizde şu aňardaky Türkmenistanyň içindäki MHM biziň gardaşlarymyz gorkudan soň bir ananymyz ýeti dogun gardaşymyzda problema bolaýmasyn diýip düşünýär. Yo Murat, olatdan bağışlaýma sözüňizi böleýin. Edil olatdan däl ol bilýärmi? Mine şu wat şöýerden Türkmenistanyň şu ministrler başyny ýa näme diýerler diýe gülertip böyle kitap oňşaýarlar zat. Men var ana şu Ýewropada ýaşap ýörüm. Men paşda 30 ýylla ýaşap ýörüm. Men şu taýda Ýewropada gördüm bir türkmen başga bir milletiň öňüne egilip salam berýän. Men Ýewropada şu ýerde Gurbanulam ýok, Niyazowam ýok, ýene de ýok. Öz hereketi bilen swobodny baryp başga bir milletiň öňüne ikelini salamlaşýar. O men beýtmeden özüň däwin we desuruň we näme beýdýän o diýsem,
Bize gerek adam ol adam diye. Gördü yani cevap veriyor şey deyip. Ben Avrupa'da gördüm ben onu. Ben Türkmenistan'da gördüm o. Yine şu Şveç'te gördüm ben onu. Hudaýda. Ha. Yo bir Onun ne mi diyeceksin o? O adamın özünden göre ol. Sen özünden şöyle göre ha, Berdi Muhammedov diyenlerle elimi oğuşaya önümde bir kulli. O yerde gelinin eylemedi. Hiç eline oğuşaşıp böyle. İslam'ın barmadın şu kapıdan. Şu bizim dert desturumuz değil şol. Dert Değil desturumuz değil mi? Değil. Yani yine önkü yaşlılar da hatta baryan da Amerika baryan Toyota da bir edeyse on gurur ne diyorlar evine aynay. Yani şöyle adamlar var. En atasının elini ayağına uğradı mı ka? Şu başı verin eline uğrar yani. Edenlerler son. Yani biliyor musun? Ol var, ol adamın önünden ere. Ol Berdi Muhammed ya yine biri ne diyenlerler onu. Aydan ustada gördüm. Şuradan şu tayda da şunu etmeyecek oradalar, şu kapa barmarlar ya iyi işe geçmerler. Ya burada Badır aşım. Badır'a başı Türkmenleri yaşap böyle elini ayağını ya oğuşaman. Ben şu YouTube'da bir nemen gördüm, bir bağış oğlanı. Bilmem onun familyasını, yüzü mengli oğlan. Yaş oğlan. Bara şunu bükülüp sonra salam veriyor. Allah orada oturuyor ol prezident. Yani sonra görünecek ol bükülüp salam veriyor. Al sonra şeydi salam ver diyenlerler şol. Yani şulatlar adamlık üyede diye şonu. Doğru. Ama ay neme çek bolýar da bir üýt köşük bir yallaklygy görkezek bolup edýär. Şunu men göräýsin. Menem yallaklamany birikden öktü. Maňa ýanky önüm bildirdim men hemme zady yalap beren diýip ýanky şurýaly eýam strategiýa urýarlar. Ýöne Türkmenistanda deret 90 mire çelli o zatlar gaty azdy. Men ýadymdy. 80 yaşta, 82'de, 70 yaşta, 80'de. Oraya yankı kariyerist yoktu. Sovet uğruna yoktu. Oraya. Yoktu. Bir Sovet elbette dur o yerde o yoktu oraya. Azı. Badı azı. Şonu edene üstünü vuruyorlar. Değişiyorlar şunu. Yönü hazır da moda ol değerli sistemi ol depte sur ol Türkmenin. Depte sur ol. Kelleğine yankı bir akman yadan kıtağını kelleğini nimetmek burhanı denoklar o manadın hümmeti yok kellesini nimet çalıyor. Demek şu 3,5 manattan hem kellesi peşon. Huday saklasın. Ol triyeki narkomanı gör ve ayağına yıkılıp ayağını oğuşuyorlar. Kurban olayım. Maskaraçılık. Deyip desturu dönmüş ol. Şu diyene onu şu niyaz teorunu yadıma düşer ya. Nüstade gelişiyorlar Avrupa'da. Sonra koş yadılar biliyor musun? Yani bir şu post eğilecek, bir post eğilecek ol. Yani o patkalimliğe ediyor, başka patkalim, onun meter patkalim. Onun meter ya. Ha. Sonra olup gidiyor oturuyor biliyor musun? Ne berdi de apazisi olup oturuyorlar. Onun yan inezeret. Al ana durdu Hacıyev. Merkez Bank'ta Ziyatka'da Niyaz'ın korrupsiyon toporunu işlep gelip bunu al gidecek olsalar yani pul oğurlanıptır şöyle bir 40 milyon. Şunu al gidecek olsalar bunu öğülerini koğuracak olup paravaza şiitini açıp öğülerini koğurap onun meşillerini olsa yankı eyyem grant alıp yine kezapçılığını yapıyorlar. Ünfer. Yine de şol adamlar da halktan çıkan adamlar değil şol. Yani kösünüp bediyalı iş gözlep, iş açıp bir idare açıp, производство açıp halkın işlep, on ailenin giyeceğini işlep tapıp yankı kösünüp alan adamlar değil mi? Hükümetin sistem adına işler korrupsiya edip gelip pravazı tap yine de korrupsiya yani. Yine şuna nomenklaturna opozisiya deyildi.
Nomenklatura diýmek näme? Hökümetde nomenklatura bolýar, ýani şular rezerv bolýar, şöyle işläp ýörenler şular. Korrupsiýa. Şu diýe onuň näde han şu ýerde Şular hiç ýeňişe de getirmedi. Sizi akıtmedememe. Diňe biz opozisiýa diýip grant soryp oturlarda öz ýagdaýlaryny çözerler, bolly. Başga ediljek taraplar ýok. Şonuň üçin biz olary seretmeliler, biz ümitmeli, durmalylar. Häzir azajyk ýanky wagt geçdi, biz protestler gurnap başlar. Nesip bolsa, ana bahra ýakynlaşmaka, biz hem içine protestler gurnap we daşyna ýanky diýişin ýaly agdybyra adamlar çykaryp, Jenewada ya bir ýerde üýüşüp, protest geçirip, akşamam ýygnak geçirip, ýanky aramyzda şeýdip biz aktivnärak ýüremesek bolmaýar, wagty geldi. Ya bilýärmi Murat, olatlar etmeli dokumental. Ýöne Ýewropada bilýärmi bir Ýewropada bir uza öňki o 90-njy ýyllaky guramalar däl ol. Bilýärmi şo wagtlar işleýärdi. Ortalyň garşysyna ýetjek bolup. Indi ortaları ýykdylar. Bu Ýewropanyň öýden bir oturan bir näme diýsem bol, bolýar da ýöne san. Ol ýöne 60-70 ýaşadylar şutadak Türkmenler. Birini öz ýurdun üçin edäde näme diýen başarýan bolsaň. Näme? Et ýola düş. Ýygyň agal. Ýaşlary. Ýöne bolam edilen onuň näme biderip koýup. Bir ýerlere başa dinlenen ama. Şoň üçin lutçy geplemen oturandan okuyor. Yok, geplemeli näçe aýtmaly sebäbi ýaşlara bilen o. Könülüm geplen o, hakikatam yok. Aýtmaly. Bolşal aýtmaly. Aýtmasaň hiç adam bolmaýar. Şutaýda näçe türkmenler bar. Hiç sada goşulman oturan. Näme üçin? Şo başda gelýän Harmurasyň onu gorkuzdylar. Näme üçin aňa geleni aýtmasaň, şoň üçin hem 24 sagatyň içinde Ýewropadan çykarar ýalydarny. Bilýärmi? Bilýärmi ine şutaýda türkmenler türkmeniň garşyna başga milletiň garşyna neden okşan özünkli, özünkün garşyna ne diýerler? Şoň üçin mene goşulman oturlar. Aha, ine bir emheme ýa-da gelin bärik ýüregiňiz iki bolsa. Bizim ýüregiňiz iki däl, bizim ýüregiňiz bar. Ýöne bizim ýüregiňiz sizinkiden üýtköçük. Biz durulýan, dakansa durulýan adamlar, dakansa gidýän adamlar. Şoň üçin Gurbanyň aktivistleri bolup işläp ýörseňiz pulny, erteki gün hökümet çalışanına, sistema çalışanına siz baýdaňyz çalışyp, agzyňyz dolduryp gülersiňiz. Menem Badyryn, menem hemme zatlar etdim da diýip. Şol ýaly iki baýdakly adam. Biz bir baýdakly adam. Biz şo başdan aýaňa çelli Gurbanyň ýakasyna tutup şunu ýykynçak goýuram dokşuny. Ay geldi, hele diýersinler gelindi mene. Ay ol sere daşy kim digen belli däl. Diýe. Näme ysy? Hey Juan Amerik, zavallı, näme diýjegim, bilemek sevjegim, bilemek gurjagym, bilemek. Ýöne bular azday. Bular maksimum sany 350, 400'e de ýetenek şu. Dayanlar bilen rejimi, döwletiň başyna oturanlar. Türkmenistan'da biz 6 milyon adam. İçi daşı barymyzam ayağa galýas nesip bolsa. Hey, nesip 350 adam diýende. Bäzi ýekece Harmurasyň öýde bulada tutuş apazisiýany. Bir adam ýeterlik. Ýöne diýmek görýän şonda da bar eken, şol neme bar eken adamlarda liçne ambisiýalar bar. Sen ýani häl diýdiň, hemme de özüne akylly hasap edýär diýdiň. Hemme de özüne akylly hasap edýär. Sen hemme de akylly zaten hiç kime de samçyk diýemezak. Ýöne akyldan üstündür. Akıllar birigenne güýçlüdür. Şonu biljek bolmaly adamlar, şoňa garap ymtyljak ýörejek bolmaly. Şonu biljek bolmaly. Hemmämiz bilelikde bolana güýçlü bolýar. Yo, akıllı bolmaly, kanys, Murada çuwleme trafik köpeldi, adamlara köpeli otu 180 adam.
Nime yankı em hemen bölümler geldi olayım. Daşını adamla gelip başladı. Arkada devata jeton palavati diye kaydiye varsa. Hani emkame satanlar, halk düşmanlar gelin hani. Emkame, halk düşmanlar gelin hani. Ay Allah canım. Ay gelin. Bayram güllür yanay. Sen güllür yanay. Olan Kital. Bir İspanyolca cevap verdim. Yine arkadağı zamanın arkadağı serdarın gullarına aydiyanlar. Arkadağı serdar şu sözde eğer siz intelligent bolsanız arkadağı serdar demek sizin arkadağınız yok, sizin arkanızda yok. Bir adamda arkadağı var, sizde yok. Şoň için şoň arkasına uğurup biyorsunuz. Ey bir şol idioda yıkılyan idiotlar bolýaňyz siz. Siz arkadağı serdar, sizin arkadağı Türkmenistan değil, arkadağı serdar. Sen arkadağı değil, sen arkan yok. Sen hiç kim Türkmenistan'da. Tersine olmalı. Türkmenistan prezidenti halkın arkadağı olmalı. Halkın ýynyň ılgamaly. Halka yol açmalı. Bir halka bir zat edýän tutup cinayete çekmeli. Ine ol adam Türkmen halkynyň lideri bolýar. Häzir öz tohumynyň lideri biri arkada özüne kliç koyup bandit özüne bandit kliç koyup arkada goýar. Hiç kim tanamadyn banditligini diýip. Öz oğluna da kliçka berýär, arkadagy serdar diýip. Biregini arkada bolar. Size arkada diýär, düşünýäňiz yok şoňa. Ay Allah canım. Bizim halkımız var da ösmeli. Ösmeli ya köp daha düşünen oklar. Ösmeli bolýar. Men zabırda daýdaýyn vatandaşlar şu wara bizim satýan nebit gaz her adama paýlamaly. Her ýylda girdecinden şu her adama payı var. Yani beren oklar. Nem için Alaska yurttan Amerika'da paylaşıyorlar. Yine şu an Zelenski hem gol çekiptir. Ukrayna eğer de satı başlasa şu gaz nebit her Ukrayna kimde pasport var olsa her girdeci berer şu. Biz var vatandaşlar biz prosto bir maşkala alıotir bar zatları ha. Olar milyonerder, milyarder maşkala oldu olar var. Denklik yok. Nerede denklik var vatandaşlar? Biz köse ya yine Türk'te bizim ayalarımız 500-300 dolar alıotir. Kesel alıotirler. Kesel bir topar kesel oldu ayalarımız. Hana erkekler, Türkmenler nerede siz? Bir gurlap başlan hatta bir gurlemeli, öğrenmeli şu vaktlar için. Doğru. Yine adamlar gelin efire vatan dönükleri sizem çağıryan gelin hemen efire bizim platformamız açık. Arkin gurlabilirsiniz. Arkadağı alabalı terdağı olacak olsanız yine men şun için golyan, şun için yine şöyle şunu uğurladı. Yine men golyan şun için. Yine şöyle plan obyekt kurdu. 3 etse pulunu kaldırdı. Cüht nurdu men şun için golyan. Yine öz arkadaş şehrini urdu. Halkın pulunu uğurlap. Yine men şun için golyan. Bizim halkımız ölüp gırlık gidip otur. Çağlar ağa doğulupdur. Maşgallar pıtrak gidip otur. Türkmen halkı öz yurdunu terk edip zatlarını satıp gidip otur. Şu yallat hiç vakt bolmadı. Bütün tarihte. Yine men şoň üçin arkadağımı söýýän diýip gelip çıkış edip aydın. Kyn görmem. Yüzüňizi görkezdiň sebäbi biz tanýas ýöne halk bilsin sizi. Salamu aleyküm hemmeňize. Yazın soruňyz bolsa kommentariýada biz soruga jogap berer. Ýöne gaty dogry belekleşdirmälik biz daşynla birleşmeli. Biz daşynla birleşmek üçin совместно akçylyk etmeli, ýani agdyr akçylyk etmeli. Protestler, ýygnaklar, duşmaly, gatnaşmaly, birek-biregimize önam bildirmeli. O pozisiýamyz durly bolup biler. O tapawul ýok.
Her kim öz pikir bilen ýaşap biler, olum doğru da. Ýöne, oň üstünde biz son kyn edişmeliler. Men her wagt diýen opozisiýa bir şeýle bir söýüşýäňiz, son kynam taşlap ýa-ni gaýdyp bile bir ýerde oturmadan söýüşýäňiz. Erti bir ýerde oturşsaňyz, ýa bir agwyrga sizi çağırsalar, şöyle barıp bir-biriniň gözüne näme seretjek bolýar? Mümkinmi? Şoň üçin pozisiýalar ýa-da bir zat üçin gaharlanyp bilersiň, ýöne şu ýola çykdyňmy? Sabırly bolmaly. Başga ilaç ýok. Üstüňe ine şu ýola çykdyňmy? Aktivist bol, politik bol tapagy ýok. Birinji ýa-ni türkmen toýlarda ýaly orta çykanda tüýkülýär, üstüňe söýgülýär. Sen kim o? Bar ýok bolşardan diýip aýdylýar. Ýa-ni sen şol etapdan geçmeli. Şonu geçen soň özüň siýasatçylygyny doğru düşündirip, doğru şu wydyşkan bilen durup bilseň, onu halk azıcık unutup başlaýar. Onu entek ýeňişdir. Inni seni gözüňde tutup başlaýar. Doğru. Ne şu ýaly biz adamyň ýa-ni daşyna seredýär, pikirine seredýär. Birinji bilen ideýalaryny ýa-ni analiz etmeli. Şuň ideýasyny ýa-ni şuň näme pikir aýdýar? Şuň pikiri bize gowulyp berýärmi? Halkymyza gowulyp berýärmi? Her kime näme berýär? Birinji. Ikinji, şu aýdýan pikirini ýerine ýetirip bolýarmy? Şunu kimden ýerine ýetirip bolýar? Şuňa kömek gerekmi? Ýa şuň öýde ýetirýärmi? Şu zatlar pikirleri. Üçüncü, şu ýaly pikirler, bu ideýalar bolsa, Türkmenistany östürmek ideýalar bolsa, bolmaly. Ine. O kanaly gidip gıýbat dinläp, o kanaly bul plan ýipdir, bul ol ýipdir, bul biderek wagtyňyzy ýitirmän. Durmuş kyndyr. Ine men Parijde boldum, men ýollaşym bilen, işgär ýollaşym, ol dinçi, ýa-ni din okulary berýär mana. Oňa şo diýär. 10 ýyl diýmek 10 ýyl ömür däl. 10 ýyl diýmek bir gaty ise 6,5 ýyl ömür galany ýatmak bilen geçýär. Şoň üçin adamlar wagtyny nimeden oklar, ýa-ni hümüdün bilen oklar. Bir derek zatdan boş entep ýa-ni wagtyny geçirip ýörler. Ine derdim. Türkmen halky 5 mat gazanjak bolup, bar daşyna gidip işläp, gözünüp, maşgalany taşlap, aýdyşyp, çağlar içinde terwes galyp wagtyny ýitirýär. Näme bir üýşemde bir günne, bir sagatda çöp bilýän zady, biz çözemde okda kösünüp wagtymyzy ýitirýär. Näme? Ben özüme sorak. Ay men çözüp bilemok, menden hiç zat çözülen ok. Ay gelen mundan meter. O näme gelen mundan meter? Eger sen galyp şunu aýyrsaň, gelenem gorkar. Onam tutup aýryp bolýar. Näme gelen şeýle bolmaly. Eger sen saýlasaň, o saýla. Gelen şoraýar bolmady ýaly. Sen saýlamadyň, sen goşulmadyň, sen sokulmadyň, sen gillenip oturdyň, şoň üçin gelen öňke alypdy. Bir-birini zahmat edip ölür. Yani hükümeti alıp o pulu oğurlaptı ona. Günah sen ne? Cevapkarçılığın yok. Hakkın yok. Vatanın deyip dine ağzında sözünde hareketin yok. Vatan için Ukrayna'da adamlar ölüye akoptu. Biz vatan için bir hareketse ay bula pulunu işleye, bul beyle deyip atmaska tapyas özümüze şonu koşulacak ya oldu. Özümüze anlayalım. Men kim çırım yok. Şun bir MHM ýazýan mama. Men MHM şäheri Türkmenistan sana 50.000 euro berýär. Sen beset çykyşyňy. Men oňa ýazdym, men sana 100.000 berýin. Burwaňyl gitmeli. Boldy, başga ilaç ýok. Oňun ösüş ýok Türkmenistanda. Kim bolsa şo boldy, şo gitmeli. Men sana 100.000 berýän. Men her ýyl işgärime 50.000'den köp төлýän. Her bir işgärä. Sen 50.000 man näme? Men bu ýola pul ip çykamok, özüm pul goýan. Bu ýola ata-babalarymma, watanymma, Türkmenistanymyzma bu problema diňe menki de bar emenki. Oňa oturup seretdim, hiç kim ünt beren ok, hiç kim nimeden ok katastrofa gidip dur, beter. Oňa turup bir halka bir durup halka düşündüreýän o bir katastrofa girip bu tek bazat ederiň diýip çykyşym ben.
Men siyasatçam däldim. Siyasat öwrülmeli boldum. Şoň üçin näçip men etmeli, näçip serdar etmeli, näçip mälik etmeli, näçip bayk etmeli, näçip sen etmeli. Ay biz näme başarjaklarymyz ýok. Oho, revolýusiýa sereden bolsaňyz, şo ýerde raboçylar etdi. Bilimsiz, ýanky okuw görmedik, ýazyp bilmeýän, şolar edip, şolar döwlet galdyryp, döwletler gurup gitdiler. Näçip sen edem, ýazyp bilýän, çözüp bilýän, ýanky hasap edip bilýän, bir ýerde biznes ýa bir ýerde bir zat kazanmaly bolsa, hemmerden ökte şolara baryp işläp bilýän. Diýmek urlar bilýän sen. Mercedes tut bilýän, tehnologiýany bilýän sen. Näçip sen çözüm okşo. Näçip sen watanym diýip goşulan. Näçip geljem pikir edem. Sen jogapkärçiliksiz adam. Bizi şu sistema jogapkärçiliksiz boluýar etdi. Sokulmaň. Almaň jogapkärçiligi. Biz etjekmiz etjek. Sokulanyňyzy häzir üstüňize emhemen kuşkurup ýanky biz siz basarsyz. Ine şoýa boldy. Men özüm şaýat Türkmenistanda ine bizim enatamda aýdan oňy. Ýöne bir maşala barsaň, birinji insan aýdýar, "Ey, politika bir sokulma." Biznesmeniň ýanyna barsaň, ýanky nägerliň aýtsaň, "O, ýok, politika sokulmaly." Men plan bilen görüşdüm ýok ministr bilen. Basın, gazanyň, politika sokulaýmaň diýip, ýanky ýokurdan buyruk gelýär. Odan biz Soýuz Partisiýanyna ýalaşdyk, o ýerde görüşdik. Onuň üçin MHM biziň ýerimize düşdi. Şu ýaly biz bolsandok, şoň üçin hiç sat bolanok. Sebäbi 5-10 adamyň iş däl. Türkmenistan döwletiniň banditlaryny aýryp, Türkmenistan döwletini azapda goýmak 1000 adamyň iş däl. Adamlar, size gerekmi? Goşulun. Gerekkä bolsa bize daýdyň, bizem duraly. Ine. Serdar, sen näme pikir edýäň? Men burada sizin bilen goşulýan. Bu aşagdaky ýazda oturan iki tane samsaga seretmesen, dowam edeliň biz gürüňdeşligimizi biziň näme oturan bir iki tane ýazda oturandan başga bir giden adam var. Biz şolara garşy ýöneklermi. Sebäbi her näme seretsek hem ne Ýewropada 2,5 ýyldan bäri men serede oturýan 1989-njy ýylda Polşa halkyna azatlygy meýdandan Amerika ýa-da Ýaponiýa ýa-da Kitay getirip bermedi. Halk koça çykdy. Oruslara karşı görüştü, söwüşini gazandy, erkinligini aldy ve 30 ýylyň ýetişesine hözürni görüp otdy. Beýlik ýurtlarym şoňarak. Ähli bugünkü günde bütün dünýä söwda guramasyna gatnaşan Ýewropa ýurtlary, Amerika, Singapur, Malaziya, Kitay ýaly ýurtlar, söwda gatnaşan ýurtlar, erkin ýurtlar, hemmesiniň halklary öz erkinligini özü kazandı. Özleri meydandan biri getirip erkinlik getirip vermedi. Birinin başına Superman, Batman ya yine bir garı Spiderman gelip kömek etmedi hiç kaysına da. Halk ayağa kaldı ve halk bu meseleni çözdü. Ve biz hem bugünkü gününe 3-4 ýyldan beri gürläp oturan bolsak, biz Halmurat Söyüni ya da yeni birini ya da geldi käridi ya da Saparklym ya da başkasını görüp meydana çıkamızak. Biz Allah dedik ve bugünkü günde meydana çıktık. Ve bugünkü meydana çıkan bolsak, elbette ki bugünkü günde gürlenip duran hawa ikisimin arkasıdır. İkireliğinin arkasıdır. Yana bir karagördür. Yani bizim şahsiyetimiz belli. Sen beni meydanına görsen tanıyan. Ama ben seni meydanına görmesem, ben seni tanamok. Senin adının belli değil, kimdingen belli değil. Gutun korkusundan yanı, sesini çıkarıp bilen aklına bir direk zat yazıp bilen. Ama senin kimdigin belli. Seni komitede işleyen, mühime işleyen, sağla samsıkların biri. Yok, Serdar, seyredim. Yine men vatan düşmanlara, vatan dönüklere diýen. Siz bizi erkekler gel Türkmenistan'a diýen. Yine gel Ýewropa. Gel bärde seni tutjak ýok. Gel oraya sen batyr bolsaň, gel yine MHM maňa ýazarynda men görýän, gel Fransa. Bir nokada var aýda men barýan şöyle. Söz berýän seni tutturman, urman seni gel. Oraya sen geroy bolsaň. Siz yani sen niye Türkmenistan'a gel? Türkmenistan kanun işleyemi. Müňläp üstüňe toplaýarlar, ýanky
Bu seni erkek adel adam hatawyny da görnüň. Sen gel şu ýerde sen haklyňma. Gel bizim bilen bir-bira gürleş. Nämetden edeli. Ine gel efir etdiň efir edeli. Gel ine hökümete baryp ýanky gürleşeli. Gel ine pasolstana baraly. Gel. Oraya sen mert bolsaň. Ola bir. Ikinji. Şunun esasy MHM nimeti ýanky knişkatynyň teksti bizim ýurdumyza, bizim Türkmenistanymyza dil getirmem. Bir ýerde eşitdik gördüňiz, men Türkmenistan, erwet ýurt, barmaň, ýaşamaň Türkmenistan diýenmedi. Eşitdik gördüňizmi? Biz gaýtyp Türkmenistan ata-babalarymyň ýurdy. Biz şonu görüşmeli, biz şonu azatlyğa çykarmaly. Biz ikisany bandit, Türkmenistan basyp alanlary aýyrmaly diýip bolýan. Siz Türkmenistan'a değmeyen yankı avrenin kaçılmak diyelim. Biz bolonsak, biz bütün dünyada çıkış eden son, bütün halklar kuvvanya, Türkmenlerin içinde hakikata yanlar bar ekeni, şuların beylik halklar ya gurlap bilyen ekeni, azatlıklı adamlar bar ekeni kuvvanıp başlayalım biliyor musun? Tapavudni. O sizin pasollarınız, sizin yemeleriniz varsa gurlerini üstünden gülüyorlar. Bizler gurlerini de bizi dinleyenlerde yazvalyalar. Tapağın görüyor musun? Bulmasa Avrupa'da idiot adamlar yoktur Kur'an'ın yani ya ondaşına adamlar yani. Yok. Şunun için sizin o yankı metodiçkanlığın sözleri erkek olsan gel, sen Türkmenistan'a dil getirme, sen nimetme. Biz sen arkadaňy dil getirýär. Sen o bir kanun arkada. Ola adam bir adamı öldürüp geldi, zahvat etdi. Ola adam öz oğluna padarka verdi, vezipeni. Ola adam bütün döwlet guruş sistematyny yıkıp, ayırıp hemmetini özüne yankı gulyaly vertikal sistemany gurdy. Ola adam korrupsiýany %100 götürdü. Yine şuna karşı. Men bir daha düşünemok. Şun hayatlar son wagtlar MHM pul verilip başladı. Yani bize karşı görüşer ýaly, aktivistler hak gider ýaly. Bular allygyna görüşýär. Allygyna inni efirlere ýerip bular ýanky öz metodiçkasyny ýaýrar. Çalışyň metodiçkany. İşlen oğul. Bize däl, tiýatryçylar. Etnik aktivist ýatyrýat edi. Metodiçkany bilen. Çalışyň ni vatan döwletleri. Zulüm okunma dedi ýaly. Inni açyp kelýäňiz aýlan. Yine şeyde bırak bazen Murat abi. Ha, barama bağışla. Bağışlan bilen bir met burlaşan şu. Şu wara men bir zat aýdaýyn. Biz hemmemiz Türkmen ha. Hep bizde garyndaşlar var, yegenler var, nimeler çıkanlar var. Barysy kösenýär vatandaşlar. Obadaşlar var, goňşular var. Barysy kösenýär vatandaşlar. Hakyky diýeli şu Muhammedem. Sen yekedäle sen bir garyndaşyň bardyr sende. Görýän sen çıkıp bolanok. Arkaýyn çıkıp bolanok nime Türkmenistandan. Arkaýyn gezip bolanok, Aşgabat'a girip arkaýyn gezip bolanok. Biznes etjek bolsaň arkaýyn edip bolanok. Göni kesel bolsaň polnitsa arkaýyn girip bilmeýän sen pulsuz polnitsa hastahana yatıp bilmeýän sen. Ay näçe garılar gördüm men köse otylar o. Bizim ejeler, bizim goňşular, bizim obadaşlar. Hapa suwlar içýärler. Hapa nimeler ýyp otylar. Ey vatandaşa nire içinde var ya. Muhammed sizem düşünmeli ho. Yit ya ho halk yit otyr bizim ho. Yit ya. Bu goňşu bu maşkala diňe ýyp otyr o. Diňe özüne seride otyr. Görden Dubay'da KP'de otylar. Dubay'da kapital kwartira al otylar. O Avrupa'da gezýärler. Biz näme biz Türkmenistan kiminki halkynky. Türkmenistan halka değişli. Baylığı halkınki. 5 vilayatınki şu. Aýdyberem. O yok şu taýda neme diýjek bolan arada bize bir video gelip gowuşdy. Murat abi bilen bile görtdik. Türkmenistanyň Türkmen Hype diye bir türkmenhype.com ne Instagram, TikTok, YouTube'dan haýsyn düşünýän bolsaň gelin iş aljak hem meňe diýip maglumat berip oty.
Onu bilip otyryz biz komitetiň edip oturan zatdygyny. Bir giden adamy, ýene adamlara mecbur 5 manat kazanmak üçin şunu içine girýän ekenler-de, şuna girýärler. Ýene şeýle bir rat barda edildiler. Hiç kaçan ýatdan çykarmaň. Her ne yapsaňyz yapyň, çepiňizdäki we sağyňyzdaky perişteler her bireden işiňizi, her bir adam amalyňyzy ýazyp otyrlar, belläp otyrlar. Siz müngürläň, müň saklanyň, o bolun, bu bolun, nokat bolun, garagör bolun, gurban golyň bilmeýän nämesi bolun. Her näme bolsaňyz bilin ki, soňy geldi, soňy geldi. Az galdy. Assalamu alaikum emmäňize. Wa alaikum assalam. O musun? Tamam iş yapıyor musun? Umut Daýa şükür. Şerde bir soru berjek goýan. Häzirni ben Türkmenistanyň raýaty bolup, häzir öz arzymy aýtsam, meselem, öz şikayetimi aýtsam, menen soň watan dönüp bolýanmykam? Yok. Nämiş watan? Watan dönüp bolmak diýmek näme? Sen watanyň sırlaryny bilip, şo sırlary satan bolýar. Sen ýanky nägerliň aýdanyň syrmy? Sır däl. Sen näme sır bilýärmiň? Hökümetiň, döwletiň sırlaryny bilen o, onu diňe ministr bilýär, onu Gurban bilýär, onu Serdar Berdimuhammedow bilýär, sen bilen o onu. Satçak bolsaň sen satyp bilen ok. Sen watan dönüp bolup bilen ok. Ol sen öz problemalaryny aýtsaň, şu problemlara düzelen ok, şunu ýanky düzeltmeli zat diýsen, sen Türkmenistanyň grajdany, gurlap bilýän, öz hakyny goraýan grajdan bolýan. Hemme döwletleriň prezidentleri isleýär şuraya adam. Ya şuraya adam bilen döwlet düzeltip bolýar. O ýallaklar bilen düzeltip bolmaýar. Ya olar her wagt aýagyny elini ýalap dururlar. Diňe bulaşurdyň. Şoň üçin her kimiň doğul hak var ardılarını aytmana. Sen goňşyň ardyny aýdan ok, sen ýa-ni men ardymy aýdan ok, sen öz ardyny aýtmana. Hakyň doğul var. Ol watan dönügi bolmaýar. Watan dönügi haçan bolýar? Haçan sen Türkmenistana watana dönükli etsen. Bular nimeler? Ýa-ni watan ýallaklary, Gurbanlyň ýallaklary şunu şeýle düşünýär. Egerde kim Gurbanlyga garşy bir zat diýse, Türkmenistana garşy diýdi bolýar. Ya Gurbanlyga garşy bir zat diýse, onda watan dönügi bolýar. Ýagny öz watanyna dönükli edýär. Näme watan Gurban bolmy? Ya watan Serdarmy? Eger watan Gurban bolup Serdar bolsa, onda sen näme işärsiň? Şo ýerde hany sen watanyň? Sen watanyň Türkmenistan näle? Sen watan Gurban bilen Serdar bolýan bolsa, sen onda Türkmenistan näle watanyň? Näme iş ýapýarsyň şo ýerde? Bular düşünje hem pes. Ýöne metodiçkada ýazýarlar, şu ýaly adamlar gorkudyň bir ýanky Türkmenistana prezidenta bir zat diýip başlasa, aýdym watan dönügi diýip. Biz Türkmenistana zat diýemzok, biz Türkmenistany golýar. Erti uruş bolsa ýallaklar Gurbanly kaç gider. Ýene biz baryp Türkmenistany golar, elmede ýara alyp. Bir şol aýda. Näme watan dönügi bolýar? Gatı doğru aýdýan. Ýene bir zat belläp geçmesi ýa-ni näşdaýda. Watan bolanlar näme bolýar, döwlet bolanlar näme, kim bolýar? Şonu ne watan, ne düşünýär şeýle watan diýsen, ýa-ni siziň aýdyşyňyz ýaly, prezident watan bollugy bolýar diýerler. Däni Gurban boly watana değişli bolýar. Halk watanı halk, watan halka değişler, doğru dämi? Ne biz halk olarak watanı gollýar, doğru dämi? Doğru. Evet. Aydın. Pikirini aydın men soň jogap bereýin. Bulan diýjek bolan adam men ardy şikayetimi aýtmak üçin meselem prokuratura var, milisiýa var ýa-ni. Milisiýa dinlemedi, prokuratura var ýa-ni. Prokuratura dinlemedi diýeli ýokary gitdiňçe ýokary gitjek da, dinleýäne çeni gitjek. Doğru dämi? Insonda prezident var arzymy aýtmaly bolýar, doğru dämi? O da men şu arzymy aýtsam men meselem goňşym bilen uruşdum, dawa etdim, men şonu hiçim dinlemedi. Insonda men şonu baryp prezident var arzymy dinletjek. O da çäretini ölmese onda näme etmeli, doğrumy? Doğru. Ine Ünsver, sen egerde
kanunun bolsa ya hakyň bolsa ine şu ýerde aýdýan. Sen watan döwünü bolýan. Ünfer. Sen bar prokuratura aýdanda watan döwünü bolanok. Görýän? Egerde sen arda ýadanda men haklarym bozuldy diýip, onda sen watan döwünü bolanok. Ýöne haçanda sen dilim bilen şonu aýdanda, ýa-ni halkyň arasyna şonu aýdanda sen watan döwünü bolýan. Logika da ýok bäde. Şol mysal üçin öz ardyny aýtmak bir näçe usullar bar. Ýa-ni döwlet işgärlerine ardylaryny ýetirmeň bir näçe usullar bar. Birinji usul arda ýazmak. İkinji usul suwda çağırıp şol suwda çözüşmeli. Üçüncü usul mass mediada jurnalistler aýtmaly, jurnalistler ýaglantyr şol problemany. Derro ýa-ni hukuk gorayan adamlar şonu görüp, işte şolara ýetýär-de, hemmeler bilip başlaýar. Şolar derro girip şonu ýa-ni netijesini bermeli. Dördüncü ýol sen öz aranyzda halkyň arasynda aýdyp bilýän, werenip bilýän inemen şuraya problem ama çözülmekdi. Ine şuraya bir de burada aşaktan gelecek bolýanlar bar. Seredip alıp otur şolary. Okey. Gelecek bolýanlara göremi? Başka? Ha, bir mümkin. Biri alay ýalar boti. Yok, gelecek bolýanlara yok, alırdım. Men çağıryan nimede yok. Giren oklar. Ine ýa-ni watan bilen döwletiň tapawyny. Gelin döwletden başlaýyn. Döwlet näme? Döwlet diýmek, birinji bilen döwlet diýmek bir ýa-ni guruluş sistema. Şu guruluş sistemanyň içinde näme? Birinji bilen halk bar. Esasy şu guruluş sistemany emele getiren halk. Şu halk bolmasa şu guruluş sistemanyň düýbi ýok. Şu halk bar, şu halk öz prezidentini saýlýar. Ýagny birini panaýmy, ol servisial alınýar wagtlaýynça. Konstitusiýada belirlenen şu zatlar. 5 ýyllyk, 7 ýyllyk wagtlaýynça birini ses berýär. Sen bol. Erti başgasy bol. Bir gün ol bol diýip wagtlaýynça naýomny alýarlar. Olum prezident. Prezident diýmek döwlet däldir. Prezident diýmek şu döwleti başga ýerlerde ýa-ni prezentasiýa edip biljek adam halk şoňa seslerini berip, halk şoňa dawens berdi bolýar. Ynymyny berdi bolýar. Ýöne prezident döwlet däl. Ine masal üçin döwlet bar, şonu prezentawat etip bilýän bir ýygnaklarda bir adam şu prezident. Ýöne o döwlet däl. Döwlet halk we döwlet şu halkyň saýlan hekmeti. Ve şu ýerdäki toprak. Ine şu üç zat döwleti emele getirýär. Döwlet bolmak üçin konstitusiýa. Esas kanun adamyň arasyndaky. Şu konstitusiýa döwletiň bitewligini saklaýar. Şu konstitusiýa hormat goýulmasa, onu prezidentiň öz bolýan bolsa, döwletem ýok. Konstitusiýa da ýok, on prezident ýok. Men videolarymda görýändir. Türkmenistanyň prezidenti, Bikanyň prezidenti ağzını doldurup kasam içýär. Kasam aýdýar. Hemme aýdan zadyny ertesi öz bolýar. Ne? Şu ýalda. Murada bu biri gelecek bolýar. Recepov diýip. Watan nimet näme? Mena hiç kim göremok. Gelýän ýok. Ine hemmesini çağırýan, ýöne gelýän ýok. Şu Recepov diýip bas şoňa bassaňyz, ana Recep Serdar, watan näme düşündirsene. Oňa meýlik senin bir apyzyna bersene. Meýlik aga bir guruluşyn, ani Ýewropada nähili, şu guruluşy nähili, arkaň gezip ýolar prezidentler, ahrana ýokam, hiç adam ýokam. Murat men urlamalmy? Awa, şol kyn görmesem meýlik watan sözü ýa-ni sen adamlara düşündirsen şo manysy näme watan diýmek. Sen özüň näme düşünýän? Oňa menim aýdym. Salamu aleykumlar. Wa aleykum assalam Recep. Oğum yaşlar işlem, sağmadı işlem, oğum.
Ama özüňiz gowmuşsar. Häzir mertden Gowul. söz berjek. Allah Gaýraly döner. sabırly bolmagy. Gurulma Mert- mümkinçilik göreýärmi? Awo hukman. Ýaşullar elden ýazýan zatdan adam görýär, aşakda birden zatlarym ýazylýar. Awa özüňizem görüp oturýarsyňyz dogrymy? Alo. Aýdym bilmem. Birinciden güllýäli ýurdumyz we Hudaýjana şükür. Allah jana döneýin. Güllýäli ýurdumyz, arkadamyň jany sag bolsun. Siz şu wagt efire çykyp gurulýaňyz. Näme üçin daşary ýurda çykyp, näme täpni şeýdip gurulýaňyz? Ýminde näme şu ýurdun içinden çykyp, daşna aýdyp gurulýaňyz, bu gurulýaňyz. Arkadamyň jany sag bolsun. Halk üçin etden işle bundan öýle emre wajalsın. Näme iş edýär halka? Halka bol. Güllýäli günümüz Näme bar. iş edýär? Näme iş edýär halka bolsun diýip. Näme diýerden arkadaň halk üçin Türkmenistan üçin jona aýtsaň sen gulýaly diýip. Nämesi gulýaly? Aha. Yalan Yok, gur. neme? Recep. Haýş, togram Söyle berildi dedi. dinläýäli. Aýdym. Berdi soragyny. Serhat özüňiz ýurtdaşynda dogrymy? Yurttaşyna näme keypine çykdykmy yurttaşyna? Bileme Keypinden çykdymy milyonlarça. Näme bilen ok? Hemme Yok. adam gowulýan dogry gurla. Yok, dogry gurlamana gerdin. Erkek ol, mert ol. Egnimde Türkmen bayragy var. Biziň ýaly Türkmen senem. Aw. Mert ol, Aw, mert men- gurla. men şöyle- Keypinden çykdykmy Men daşyna efire var, ýurda. efire. Hı. Efire var, efire. Men yüreğime sığdırıp bilmän ýerdim. Sağ ol alanňyz üçin. Dinle, sizem ýurtdaşynda dogrymy ýaşullar? Dogrymy? Ha. Oldu aýdym dinläýäs. Ýurdun içinde bir dogan garyndaşlaryňyz bardyr siziň. Türkmenistanda. Mawa. Dogrymy? Onsoň olaram şumat görýän, ammadyr görmeýän, ammadyr. Mawa. Ondan özüňizde bir kile mena özüme kiçilik bilen de aşagda negiden adam ýazýar, okuýar. Näme Şoň ýazýar? üçin şondan bir kile özüme nemetdimden bir alaň diýip paş etdim. Bagışlarsın Recep'o. Dur Sen näçe ýaşynda? Recep'o, sen näçe ýaşynda? Bayram adır bozmandır. 30 Dur Recep, ýaşynda. naha geldin? 30 ýaşasyň tügeleme teret. Birinciden sorak verdin. Näme edýäňiz diýdim. İkinciden sana jogap berdik. Bir keypine çykanakmyn adam daşar ýurdu. Sebäbi zalymiň alkymyna oturup gürlemek, maňlaýyna ok attyrmak hem bir samsyklyk bolýar. Bugünkü günde 21-nji asyryň beren üstünlügi bir internet bar bolsa biz muny bulanmaly. Häzir sana gelýän. Inden sen sorak ber, otynda namys etdim diýdiň çydap bilemek. Gulýaly ýurdum ba diýen berin, Gulýaly prezidentim. Senin Gulýaly prezidentinden bir de daşar ýurda mejbur eden çykmana. Sen ağam daşır orada çıkman öz ýurdunda da bir işe jok bolan. İşemken mümkin Hey, men Türkmenistandan 200 000 dolar algym var, alyp bilemek 2013-nji ýyldan bäri. Nämen gurun, ne diýotdyň sen? Kime düşündirip otdyň sen? Näme ýalan gurlaýasyn biz bu taýdy? Türkmenistanda adalatsyzlyk bar, Türkmenistanda zulüm bar diýsek ýalan gurlaýasyn biz. Sen bize ýalan diýjek bolýanmaýdy oturan zatlarymyz. Men bärek gara men bärek gara sizle dawa etmäs kamu gefire prosta ýüregime sygdyryp bilmän alaň diýdim. Bagışlaň öňü. Yo, neme? Serdar Aha, bilmem. Haýş. Şatyman Recep bir soru bar, ha? Şu soruga sen jogap bermedin. Senin pikirin bolup arkadağım, ağlawan Serdarym. Indi arkadağım diýende, indi arkadağı Türkmen halkyna näme etdi? Şonu bir düşünüp bersen, mümkin biz bilýän näler. Bir aýdyp bersen. Indi näme gowuluk etdi? Menem şonu söýesim gelýär, menem şonu gow göresim gelýär. Menem şonu kömek edesim gelýär, menem şonu gowlasym gelýär. Bir aýdyp ber, näme etdi şu arkada diýen adam Türkmen halkyna? Türkmenistan prezident biziň arkadagy Serdarymyz näme etdi ýaşamana mümkinçilik döretdi. Dogrymy? Näme mümkinçilik? Bir çeýnap bersen, bir düşündirip bersen. Yine misal için Recep men sana aýdaýyn. Yine Türkmen halkyny hiç ýere çykmady ýaly wizalaryny ýanky girdi. Kömekmiş ol ya kömek dämi? Burada yaşamağa mümkinçilik verdi. Serdardan biz näme yaşamadyk. Olandan soň Biz Neden prezident berýärmiş?
Näme diýip otyňlar Recep ýagdaýyň gowy? Serdar durun bir min. Yok. Biz öň näme ýaşamadykmy? Görýän atak edýän, atak etmeýän bir dinle, liseýäli. Nime görýän Bir gowjy näme bir erkek bolýan Gowtaýalanyň ol gatowşak egzamyndan geçilen o. Şu bilimsiz adamlar alyp otýarlar bar. Awa egzaminden geçen oklarly. Inniki watan döwüniň garaşy. Yo Yanko bilen bolsa da öz pikirini aýtjak bolup geldi. Ol dogry. Ýok, ol pikirini aýtjak bolup geldi ýöne, wat immенно вот bilimsizlik iň ulkan problema. Men şu taýda Palyaklardan bir zat soradym. Şunlar gatken diskussiýalar boldy. Elbetde ki Mälik ağa da görendir 20-30 ýyldan bäri taýda siz bärde geçiyorsunuz 15 ýyldan bäri. 1941-45 urşundan soň diýdi, Ýewropa düýbünden diýdi, özüniň diýdi, ýöreliş uğurunu uğratdy, ütgetdi we esasy agyrlygy bilime berdi diýdi. Obrazowaniýa berdi diýdi. Gynansak kim halkymyzyň obrazowaniýanyň kemligi Allah Taala adam zada jany enesinin garnynda dören wagty berýär. Ýaşaýyş hakyny, hukugyny enesinin garnynda berýär atasynyň dölünden emele gelenden soň. Näme üçin ona gelede prezident ruhsat berdi? Kim o? Faraon şey diýärdi. 5000 ýyl mundan azal. Men ýaşalaryn, men öldüren Allah gökde, men ýerde diýip. Bugünkü prezident Faraondan tapawut ýok da ýa, prosta gelip tasdiklady muny. Ol belki halal oglandyr, belki gowy oglandyr, ýamanlygy ýokdur ýöne. Biz käbirlerine gynansak, şeýle dadyk gol göni aýtmaly. Doğru göni aýtmaly, prama aýtmaly. Ýaxşy görsünler, ýaman görsünler. Öňlerden bäri aýdylyk geliş käbirlerine gynansak, gaty gürlenmeli, agyrak gürlenmeli, prama aýtmaly, dogryny aýtmasaň, şa çekele oti oýany biýany nämenin izinde ýörsiň. Bala çağan eklejekmi, maşgalaň eklejek, eklemeň izinde ýörsiňmi? İdirmek, içirmek üçinmi? Allah Taala bu dünýä ýüzüne adam zat iç sıçdyp yaratdymy? Ýaşa, Allah'ını tarif et. Adam zady ýaşat. Adam zady ýaşat ki döwlet ýaşasyn. Döwleti ýaşat ki ummat ýaşasyn. Ummaty ýaşat ki ahir zamanyna Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam ummatynyň çoklugy bilen, köplügi bilen övünsin diýipdir. Bugünkü günde biz musulman diýip döşüňize urýarsyňyz, niýe siziň musulmançylygyňyz? Bumu siziň musulmançylygyňyz? Inne Bahram geldi. Bahram salamu aleykum, hoş geldiniz. Salamu aleykum Murat geldi. Hoş geldiniz. Salamu aleykum. Hemmenize. Sizin pikiriniz dürlü bolup biler, aýdy bilersiňiz, dinleýäs. Bahram aýdym, dinleýäs. Yok, mene sözüm yok size. Malades, hemmenize de. Doğru edýäňiz. Okay. Sağ olun. Murat, sizin soruňyz barmy ýa aýtjak barmy? Siz söz berilýär. Yok, gowamjan. Aýtjak datlama yok, göni ýanky bilemok, näme dada aýtjam, men düşünmedim oňaýdan gadyna dogry baýsam. Men Murat saňa bir soru bereň. Ine watan diýmek näme? Biz näçe size soru berýärse, siz bir peselçek bolup ýa näme etjek, akylsyzlygyňyzy gököjek bolup ýa akyllyňyzy gököjek bolup däl. Siz biz ýaly bir pikir alyşyp, bize bir ideýalar berer ýaly sorýarsa, ine watan diýmek näme? Şonu bir düşündirip berseňiz. Watan diýmek ele toprak, dowduk mekanyň watany. Watan arkada bilen bagly ýer barmy? Yok, arkada bilen bagly ýer ýok. Alawaly serdar bilen bagly ýer barmy? Yok. Egerde biz arkada tanqid etsek ýa alawaly serdar tanqid etsek, biz watana dönüklik etdigimiz bolýarmy? Yok, on biljekkä ýöne watan hadiňe halky bilen watan. Ol bir adam bilen watan bolmaýar watan. Dogry. Okay. Bahram, sen näme pikir edýäň? Şul Babradyň aýdanlaryna boşluklaryň barmy? Watan bolany seň pikiriňçe näme bolýar? Yok, amin gepme, yok hiç şöyle. Bolop, sağ olun. Onu biz gepleşimiz Devam edelim. boşluklarınız bolsa aýdy bilersiňiz, problema yok. Ýöne bir urlap turka açyk wagt alyň, ondan soň siz goşularsyňyz.
Men yine de meýäle gaýdyp gelýän, meýälik ine köpüsi Türkmenistan'ın içinde käy wagt maňa ýazýarlar. Gatar adam ýöne ýazýarlar. Men bilemok okşa MHM mi ya MHM agenti mi ya da yallık mı bilemok. Mümkün yanlış bir ýazýandyr. Ine şeýde diýerler. Türkmenistan'a dil yetirme, gayrat et. Türkmenistan maskara etmeň, gayrat edin. Watana dil yetirýäňiz. Siz edýän işiňizi bilýäňizmi diýip bize ýüzlenýärler. Men öz çykyşlarymda üns beren bolsaňyz, hiç wagt Türkmenistan'a dil yetiremok. Sebäbi men idiot däl. Türkmenistan meniň watanym. Türkmenistan biziň döwletimiz. Türkmenistan bilen men bagladym, hemme zadym bagly. Ata-babalarym doglan ýerim, önüm ösen ýerim, hemme zadym bagly. Ýöne Türkmenistan basyp bolan bir san kezzaby men hökümet bellek geçmeli ve şu Türkmenistan'ın ötüşüne yol beren ok, şu yankı böbet bolup dur öňünde, hiç şunu ayırmasak üsüp bolan ok diýip ine men şunu halka düşünürýän. Türkmenistan'a dil yetiremiz ok, watanymyza dil yetiremiz ok, başarsak ine şu Ýewropa ýerlerine biz düşündürýär Türkmenistan'ın ýagdaýyny, ýöne şu awatda ýaz pikir etmeň Türkmenistan şul iksan kezzap. Bizim gülýal halkymyz var, bizim güýçlü taryhymyz var, bizim ine diýip desturly asylly halkymyz var. Merkez Asyada tapmardan şunu ýazyp, men mysallar getirip Türkmen halkyny, döwletimizi şunun gözüňünde üsünligini, öňden meýär gelýänligini ýa-da düşündürýän. Ýöne meniň çykyşlarymda, ýa-da syýasy çykyşlarymda, syýasy maglumatlar berip, syýasy tarapdan adamlar üstürmesek, bizim halkymyz ösmez. Ine käbir adamlar şu zatları düşünmän, ay siz watan döňügi, siz ýene bir zady, siz Türkmenistan, neme diýäňiz diýip aýýarlar. Inanyň Merkez Asya ösen döwletler däldir, hatda şu ýerlerde parlamentda bizi mysallyk görkezýärler. O beýtmäliň Türkmenistan ýaly bolar diýip bizim awrymyz ýok hiç ýerde. Onu men gaçyramok. Onu döwlet aktivistler gaçyramok. Onu meýärlik baýka Ferdar gaçyramok. Onu gurbanly öz çykyşlaryny YouTube'a goýup, o ýerde de adamlar el çapyşyp onu kitaplaryny maňlaýyny çalyp ellerini oňşap ýören şul epizodlar Türkmenistan'ın awryny gaçyrýar. Biz gaçyrjak bolsam gaçyryp bilemiz ok. Egerde Türkmenistan olur ýa gowy bolýan bolsa, olur ýa asuda parahat bolýan bolsa, türmede bolýan bolsa, adamlar içinden daşyna Türkmenistan terk edip, zatlaryny goşduryny satyp, öňkü zamanlarda ýa terk edip gitmeýän bolsa, onda biz onu maskara etsegem ol hakykatda bolmaýar. Bizim başarjak dadymyz ýok. Onu gurbanyň bilen serdar edýär. Bütün dünýäde şolar telewiziýany ulan, watan programmatyny ulan, hem ýerde mitde diplomatlar ulan, olar gadygançylyk edip, olara maskara edip, bütün dünýäde öýlerini, şu ýaly bandit topordugyny suud edip, hem ekspertler tasdiklap bunu suutnamaly Türkmenistan üstüne ýerler. Ýöne gülen oklar. O men näme diýsem diýen, näme men diňe Türkmen kontentda Türkmençe gülýän. Orçça gülýän aýdamam. Bular bizde näme maglumat alsyn Türkmen diline düşünmeýänler. Diýmek, buların öz maglumatlary bar. Buların öz ilçihanalary bar. Bular analiz edipýärler. Bulary diktator çagyryp adamlar elini uşadyp, zat edip, el çapyşyp gürkezýän, bular gidip ondan atçyot berýärler ilçihanalar. Men bardym, Hudaý saklasyn, olar ýaly idiotizm göremok, zat diýip atçyot berýärler. Ol atçyot diplomatik ýoldan gidýär-de, o ýerde ekspertler ünsürip ýyrarlar, baha berip, bütün dünýäde informasiýa ýerler. Onu Murat Aşakda biri ýykday Murat ağa al diýip. Kim? Mene göremok. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 gdd f barda tip söýüp küçükdir gelsin söýüp küçüniň bolmanyny. Alayın, yo tapmam onu. Zapros etdim. Ine taptım. Ine aldım. Ine şunu meýerlik sen näme pikir edýäň? Türkmenistan awrany kim ýykýar? Bir ýykýarmy ýa
Kurban bilen sevdaryk yani. Bilýän Murat bu ýerde bilýän o belli zat o ýerde bir adam ýolbaşçy halkyň öňüne düşüp ýören adamyň barda çoň boýuna düşýär. Şeýlemi? Elbette. Jogapkärçilik şol. Awa. Yani o bilýän bu ýerde ýa-ni siz özüňiz aýtdyňyz da şu Türkmenistanda pasolstwo bolar we şu bolýan zatlar ýazyp bärik habar berip oturýarlar, ýene de oturýarlar. O şu zatlar bar, uje oturýarlar bäri bilip oturýarlar. Näme üçin şolar işläýän onu? Ya olar görýän bärde hiç bir döwlet Türkmenistanyň içine goşulmany haky ýokdur. Mysal üçin Türkmen halky galyp oňa garşy ýara ulansa, onda döwletden goşulmany haky bar. Murat başa bolmara men sen başa sözüň bolanna gerek bolsa bular goşulşýarlar hadi. Gerek bolan ýagdaýynda özüne peýda bolsa. O Saddam yıkmak üçin apadisa Amerika ýara berdi, apadisa lişni özüne. Saddamyň garşysyna. Özüne gerek bolsa diýerler onu. Gerek bolmasa Beş ýyldyk çağırdım bir kişi gelin ol. Dogry edýäňiz, Mäli aga. Men 100% goşulýar. Bir taraplyk neytralitete seredanoklar Amerika. Häzir zamanı gelen ok. Başka wajyp toçkalar var dünýäde. Yo, seretde Mälik her döwlet öz ihtiýaryny işleýär, öz bähwidini gorýar. Ondan Saddam Hüseyin ine häzir ondan geroy edýärler, o Libyýanyň prezidentini geroy edýärler. Ine bu boldy, o boldy. Men ýürüýti Libyýadaky ýaşaýan adamlarla ulaşdym, men işleýärler. Libyýada ulu bir işde işleýän adamlarla ulaşdym. Ol diýen zatlar belli bir adamlar üçin, halk üçin däl o zatlar. Ýöne reklam edip hemmerde görk edýärler. Ýagdaý Libyýada kynny. Şondan halk galdy. Yo, ol paniat yani şu döwlete girmäne demokratiýa bolýan bolsa, şu döwlete girmäne haky ýokda. A bizde de ana şu kynna. Hem girýär nokta. Onuň hakyky meniň pikirimçe bäerde elbetde biz köp zatlar bilemdik. Bizim bilmeýän zatlarymız bardyr. Bularda maglumatlar başgadyr. Şoň esatyna bular girýär. Saddam Hüseyin'e näçip girdiler? Ol adam ölüp başlady, ol ýanky Kuweyt'e topurly, ol bir topar ýanky problema döretdi dünýä. Şoň üçin şundan bir bolup girip şonu düet goýardylar. O zatda senin diýen zatlar o telewizorda aýdylýan zatlar. O düýbüne başga zatlar ýatyr. O Saddam Hüseyin'i yıkmaklaryny, aýarmaklaryny. Ana 6 aýda bu iş diýdi, men demokratiýa urunajak diýdi. Irakda. 6 aýdan soň Irak bu demokratiýa diýdi. Onuň bäri näçe söýleýärdi. Ol ýöne ýörüti edilýän zatlar, o diýilýän zat. Mümkin. Men bäerde sana ýogum diýjekkä, howada diýjekkä sebäbi siýasat gatyçylşynda zat. Ondan soň her döwlet öz bähwidine görüşýär, işleýär. Ýöne haçanda bular üýçseler, bular umum bähwide görüşýärler. Egerde Amerikanyň özü ýeren bolsa, onu Amerika Iragy ýerine bir tapar owna kararly çykdy. Şoň esasyna girdi. Ol Ukraina, Russiýa topulşýaly beýle günden ýeren ok. Bir topar oň karar çykardylar. Bilýändiňiz şu ýerde Irakda ýadyryny ýarawa diýip nemetdiler. Olum yalan çykdy. Onu ispisal etdir. Ýokdugyny bilýärler şolu. Ýöne şonu ýykmaşa Saddamy. Men Amerikany ýa başga bir döwleti gollanmak. Men olar neutral edýän. Russiýada neutral edýän, Amerikada neutral, hemmesi sebäbi olaryň siýasatlary, olaryň problematy. Men diňe Türkmenistanyň we Türkmenistanyň bagly zatlar edýän. Näçip? Sebäbi egerde biz başga zatlar edip başlasak, biz temadan çykýar. Bizim temamyz halkyň aň düşünjesini östürmek. Şunu emgeme haýyş etdi, gaýrat edip östürmek oň aň düşünjesini. Ýene şonu östürmek birinji.
İkinci, halka adaatın näme düşündürüp adaatlığa çıkarmak, killetini adaatlık başlamalı. Killetini adaatlık fikirler başlasa, adaat hareketler bolýar. Üçüncü, Başlangıç sözüňi berende Türkmeni göçürjek bolsaň ýanyndan göç göçür diýipdirler de. Düşünýäňdämi şol sözi? Şoň üçin Türkmeni halkyň öňünde bir görerli bolýan adam gerek. Olam ýok, hiçmem ýok şu ýerde. Onu gaty bolmaň, hiç ýerde ýok, bizde Türkmenide ýok da. Pani o ana tuğlama dinläp oturanlar var. Ana plan wadiýetinde çykdyn. Ýok şoň alada. Men şol bir zat goşak bolýanna şutaýdy. Mäli aýdy öti dogry atlar aýdy ötdiňiz hakyky atlar aýdy bolup geçen zatlar aýdy ötdiňiz. Ýöne bu 10 nenedara deregi gurulana ýa 30-31 ýyl boldy. Şeýle bir seyretsek, Türkmenistanyň gurulana 30-31 ýyl boldy. Bir taraplyk bir garaşsyz döwletleriň döreninde 30-31 ýyl boldy. Muňa göre gurulan bir raşalar bilen bir wagtda näme maksat bilen guruldy? Belki siziň ýa gaýtşyňyz ýalar. Boş adamlary güýmäge oturmak üçin ýygnaklar bilen ýene bir zatlar bilen. Ýöne biz ýene-de şol üstüne urgulap otyrys. Her bir halk, Ýewropan halky, men göz ýetirdim şoňa, taryhlaryny okudum, emme işim taşladym. Türkmeniň taryhyny okamak, Polşanyň taryhyny okudum, Ýewropan taryhyny okudum. Şular azatlygyny her bir halky, Polyagy, Fransuzy, Nemisi, Onsy, Monsy, Şwetsary, Norwegi, Beleksi, her bir halky özünün ýurduny, özünün gelejegini halk bolup gurdular. 100 ýyl mundan, 300 ýyl mundan, 500 ýyl mundan gan döktüler, söwüşdiler, göreşdiler. Bugünkü günne çağalary, nesilleri hezil ýaýdyp ýaşap otyr. Egerde biziň maňlaýymyza, biziň bagtymyza şol bagt düşen bolsa, biz kim şonu etmeliriz nesip boldy. Biz şoňa garap gidip barýarys inşallah. Ýöne elbetde ki akyl ýoly, paýhas ýoly bilen arzuwyrlyk bilen täze nemeler geldi. Gan dökmezlik niyeti bilen ýola çykdyk elbetde ki, emma gynansak hem gan dökmäni isleýänlere bar hem bolsa bilsinler ki gan dökken diyen adam öz ganında boğulacaktur. Bu da benim sözüm değil, Kur'an-ı Kerim'de vardır. Her bir musulmana değişli. Olya, sağ ol Serdar. Yine Adalet, salamu aleyküm. Vegen, salamu aleyküm. Hoş geldiniz. Aleyküm selam, salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Aleyküm selam. Adalet, aydın, dinleyat sizi. Murada, men sen köpden wer görýän, bir tora göresim geldi. Köpden wer giderlýän, o taýyp garýan, bu taýyp garýan bolýan, şu ýakynda sen eden işlem barda bir gyýtgaça aýdyp berdiň da bir bitiren işlem barada. YouTube'da hem mesela bana bolýan şonda da gaýtalaýyn. Ine ýadyňyzda bolsa, biz sentýabrda OBS'ye bardyk. OBS'de biz bardyk, şöyle çykyşlar etdik ve şo ýerde protest geçirdik Farhady gollap. Ýani Türk ilçihanyň öňünde. Biz şöyle talap etdik, hatymyzy gowşurdyk şolara, bütün dünýäge ýaratdyk. Ine Türk hökümeti Farhady ogurlat diýip şonu bütün dünýäge ýaratdyk. Ondan soň ýadyňyzda bolsa men Amerikaga gitdim. Amerikaga gidip oğlanyň öňünde protest etdik. Diňe bizde bütün ýanky beýle kuramalarym geldi. Şo ýerde biz protest etdik we Farhadyň meselesini galdyrdyk. Hatlar berdik oğlanyň öňüne. Oğlanyň öňünde bolup geçen protestleri belli galynýar. Ýani Amerikada binalar var, ýörüýte kontrol edilýän binalar var, siyasi binalar. Ýani oğlan. Hatymyzy berdik, çykyş etdik. Ondan soň biz gittik, ýani Washingtona gittik. Washingtona gidip şöyle Türk ilçihanasy yerleşýär, şo ýere baryp öňüne protest etdik. Türk ilçihanasynyň işgär çykdy, jogapkärlik işgär diýdi, gaýra dedim protest etmeň. Ine biz dogan halklar bir ýerde bir ýat ýurda bize garşy bolmaň, biz dogan halklar hatyňyzy berin, biz size jogap hökman berip boyun ağlady. Ondan soň biz gidip Türkmenistana men gaýdyp geldim. Yıl geçti. O bir yerde de oturandık. Biz hatlar ýazýar, çykyşlar edýär, hökümet bilen görleşýär.
biz beylik siyasi kurumlar var Fransa'da beyliki yankı Merkezi Azya boyunca yürütü международный kurumu var. Yine şoň hemen köp işleyen Farhadyň meselesi boyunca Farhady biz spesdaklatçyga berdik. Spesdaklatçyk Türkiýeden sormaly şonu. Ofitsialna hat almaly şonu düşündürüş. Şeýle başgaça izin tap bolamagy. Hökümet plan atdy, Türk hökümeti başga yeni plan atdy, yeni plan atdy. Bir topar yankı informasiýalar ya. Bize ofitsial informasiýa. Yine gıyız kayıttan onun daşından çıkışlar ettik. Halka düşündürüşler veriyaz. Halk bilen işleşiyaz. Günne gepleşikler geçiriyaz. Telefonla, videoda düşündürüşler geçiriyaz. Onun daşından bir topar jurnalistler var. Olur işleyaz. Ayganat, men esasy işim siyasat değerler. Menim sizyali işleyen, edara yürüdiyen işgalerim var. Menim pul kazanyan, sizyali. Menim diňe siyasete diýip gidem ok. Bize de hiç kim pul veren ok. Özümüz yankı halkyň behbetip hereket edýär. Ine şu ýaly. Yo, ýaşul men diňledim, düşündim däne Ferhat. Biz nire baramyzda da gapy ýapyp bize kömek etjek ýok, dogry dämi? Eýders beýler söz berýärler, hiç kim sözüne duran ok. Indi men aýtjak bolýanym. Türkmen öz içinde agdy bir bolup, yankı, mysal üçin adamlar Gurwan ulyň aýyrmasa bolan ok. Bir de ne Amerika aru ýaragyny getirip bir de kömek etsin. Näme kömek etsin? Gasy dogry. Häzir men ýurduma başga bir döwlet gelip sen halkyň şeýtýan diýip çykaryp bilmejek göde ornup dura otaýdy ol. Haky ýok, hiç kimin haky ýok. Inni biziň halkymyz nähel kösenýär? Eğer gidýär heleýin taşlap, çağalaryny taşlap, en atan